Geçmişte de aylık geçtim. Eğer de mesele yurdun vatanın toprakları, çağaları bolunca beni kızıklandırıyor. 2-3 sanak çapulcu, yani barbar, Tokay'dan kaçan cahil, her cinayetçi hükümet, bunlar her isleyenini edip bilmezler. Her bir vatandaşın konstitüsyon bir hakkı vardır. Öz toprağını, çağalarını korumak için, hem yerastı, yerüstü baylıklarını korumak için. Şimdi şöyle, biz yine neticeni gurleşiyatda, sebebi miyini bilemedik. Sebeplerini yine bilmediğine neticeni gurleşiyat. Şunu diyecek oldum. Netice sadece bir geçici yağlı olur. Yani ondan görürsün, bundan görürsün. Sen düğünü inmen gerek. İbrahim çözgüt gözlemen gerek. Sonra zat problema, mesele kurtarma ya. Yani bunu birbirimize aydanımız bilenem çözülme ya bu. O öyle değil. Öyle çözemezsin sen onu. Onun için çözgüt gözlemeli biz. Çözgüt şöyle gözle. Sen başından geçirenlerini dile getirmeni öğren. Öncelikle öğrendin. Sen utanmağın başından geçirenini. Sen horçuluk çekenini, öyünde tamat kıldırıp yenini, ya da mesela hala dilin boşluğunu utanma, sen utanmalı değil. Seni şu duruma düşürürler, utanacak olsa. Anladın mı? Senin hakkını yiyip şu duruma düşürürler, utanmalı. Sen ne için utanacak? Şunun için herkes şu da değil. Geçen para aytta siz dedi. Utanman aytmanı öğrenin dedi. Haçan şu başınızdan geçeceğim daha dedi. Utanman ayttık, günümüz siz adatlığa çıkacaksınız dedi. Biz yine şuna herkes utanıyor. Utanma. Sende bolyan vaka tutuş Türkmenistan içinde olup dur. Sendeki yok, saçağındaki yok, çörük, hemme işte yok. Senin hala dilin boş olsa herkesin hala dili boş. Yeke sana değmedi o tayak. Tutuş Türkmenistan'a değdi bu. Hemme'nin vavulu yerimiz bu. Biz bir yaşa geldik de bu zatlara üst dönmesek, bu zatlara sormasak, hasabını sormasak kim soracak bunu? Anlatacak ya 5 yaşındaki çağı mı soracak bunu? Olurun ne mi günahı var? Biz bunlar yani ağacı durmuş da yaşadarmadı yani. Ne soracak ya? Ne için? Ne mi sebepten? Kim? Kim sen? Sen kimsin? Şu datları soru vermeni. Şu datları öğrenen günün seni azatlığa çıkıyor. Oğuzhan, doğan var mı men size aydın bir zadı? Misal için men pikirimçe hemme zat ene atadan geliyor. Biz nähili terbiýersek çağalarymyza şondan gelýär. Eger biz çağalarymyza nähili dogry ýaşamagy öwretsek, şoň ýalda olar ýaşaýarlar. Eger bar biz misal üçin men ogluma aýtsam, sen kriminalny bir zat bilen işleseň, şunça pul gazanarsyň, şoň ýaly baý bolarsyň diýsem, o şoň ýalaklar eder. Şoň üçin bu prezident diýdi, o televizorda näme görkezýärler, o yalan görüň. Hemme zat maşgaladan gelýär. Enata ilki başta çağa dünýä gelenden öwretmeli. Näme üçin men dädem bilen men ilki başta men ýaşamadym, ýöne men babamam hemme zat maňa öwretdiler. Türkmençiligi, watan söýgüsini hemme zat maňa berdiler. Adam kärçiligi, mehribanlygy, nähil biz ýaşamaly hemme zat öwretdiler. Şonum öwretmekleri gerek. Näme üçin aç gözli bedip ýaşap ýörler, bir-birini aldap ýörler, ýalakaçylyk edip ýörler, bagşlaryň bir un çörek üçin bir-birini öldürip ýörler, bankomatdan pul çykaran üçin maňlaýyna dep öpüp ýörler, bagşlaryň bolen. Onuň nämedir o her bir gezek şu prezident bilen görüşende egilýärler, on kimmiş şunu, Hudaýmy, Allahmy bilemem kimmiş şunu. O prosta prezident. Bilen hem bağışlarsın bütün devletler bizim üstümüzden gülýärler. Biz şunça baý döwlet bolup, halk bolup biz bir adamy egilýär.
maskara olup ber başga döwletlerde işle şu dağlara düşkün oklar bizim halkymyz başga ýurtlarda işläp berler. Men mysal üçin başga ýurtda ýaşap ýörün ýem 32 ýyl bolýar neme Türkmenistanyň çykanma. Bädem bilen bilelikde de. Pikir edip görün indi bu adamlar hiç daha pikir edinok çağlarynyň gelejegini hemem nähili ýaşamalydyk halkdygyny olar pikir edenoklar hiç birisi. Düşündirendi men düşünüp bilemek. Mysal üçin siz diýeňiz siz näçe ýaşyňyzda. Mysal üçin näme üçin biziň ýaşamyzdaky ene atalar öz çağlaryny düşündirmendirler. Şuň ýaly ýaşamalydyk biz, şuň ýaly biz millet diýip. Şimdi tekrar Ulhan'ım o aydık geçtiğinde yani şunu en ata diýende senin hemme zattan kısıtlaw ötüler. Ne Halmurat Söýünüz 92-nji ýylda 91-nji ýylda şol dogruçul adam bolduğu üçin watana söýgüsi bolan adam üçin şol adamy ýurdun daşyna çykardylar. Näçe gerek suikast etdiler, öldürecek boldy. Tamam. Olar ýaly adamlar ýaşadan oklar. Gaýgysyz Atabaýevy ýaşatmadylar. Sebebi sen sistemasynyň içinde otuýun. Sen şondan çykyp bilen yok. Sen onu çağa näçe düşündürsen düşündürüver. Çağaň öňe çykyp uğradyk, ýa sen başgalaryň bilen ýok etdiler. Aýdyň adamlar näçe öldürdüler? Aýdyň adamlar öldürdüler. Bir giden 2002-nji ýylda Sanjar 25'te 25-nji Sanjarda. Näçe bir adam bir güne öldürdüler. Bilýän onu, bilýän. Bir Türkmeniň bir gaýmagy bu. Ýokadyk bir gaýmagy bady muna aýyrdylar. Biz bir Türkmen milleti Orta Aziýa Rus rejiminiň altyndan çykmadan bir özgürlük ýok. Buna da millet düşünmeli. Ol orta doganym diýip görmeli. O seniň düşmanyň. Şunu öwrenmesi gerek halk. Bu toprak seninki bolan günün özgürsiň sen. Buna da millet bolup düşünmeli biz. Açlık düşündürür bunu. Açlık düşündürür. Yani şu ortağa çıkıp aydılyan atlardan dinlemeleri öğrenmeli gerek. Öğrenmesi. Ortalar düğüne çelli sana rahme eyledi mi? Rahmetti mi? Senin çağalanı Paxta meydanına türde. 5-nji klasdan soň. Paxta meydanında geldiler. Näme üçin orta çağalar giden okdy? Paxta giden oklar. 15 döwlet. Orta Aziýa. Orsekläp geldiň sen düňe çelli. Paxta tam orta. Hemme dady bilen. Olar nähili ýaşady? Orsetde, Moskwada. Nähili ýaşadylar? Elbette gowy ýaşadylar. Biz olaryň guly bolup geldik. Şu adam şolaryň guly biz. Indi şu Azerbaycan çykjak bolýar, Ermenistan çykjak bolýar sondan. Ukraina çykjak bolupdy. Gul bolasymyz gelir boldy. Bizim hem hakkımız var diye. Şu Rus rejiminden çıkmalı biz. Millet bolup çıkmalı. Ors bizim doğanımız, ors bizim gelip kraniyetimizi korasın. Senin ata baban dünya meydanı okap verir. Türkmeni. Tarihe salmadan tarih yazılayan değildir. Bu tarihi bizi unutturdular. Biz bir tarihimizi öğrenmemiz gerek. Yani olara da ona da anlamak. Yöne birisi men aýdýam. Men hiç inanmaýan. Özbekistanyň kim inanamak, Gazakstanyň da inanamak, hiç kim inanmaýan. Olar Sowet Soýuzynyň ýörete oturdulan prezidentleri. Şoň üçin men inanmaýan. Doğru, Sehra. Biz köp taşlaşmalar Muhammed ağa söz vereler. Bor. Bağışlarsın. Şunki canlı yayınımıza yine de şu tağı kanalımızda şu Türkmenistan Ayal Gyzlar Arkalaşygy atly gurumy bolansoň yine de şu ýerde toplanalım diýip bir ara geldik vatandaşlar. Hoş geldiniz hemmeňiz. Yine bizim şu Muhammed kardeş berdi. Mikrofonuňyz açylsa söz ilk söz size bereli. Açyş ýaly edip aýtyp berseňiz başdyna. Sağ olun. Ajan hanım indi ben halky jahil goýulýar diýär biz şuna çenli belli döwre aralygynda bir ýyl elbetde gurrun edilmeli, açylmaly atlarda ýanky gurrun edilip
bir basgançak ýokaryk galmaly bizim meselelerimiz, temalarymız. Jahil galdyrylan halkyň gurrunu kän edildi. Endi bu ýerde ýanky men pikirimçe jahil galdyrylan bölek ýa aşylmaly mukadýanda bu ýerde hani esas gurrun jahil galdyrylan halk hakynda dälenim. Näme üçin haýsy sebäpden jahil galdyryldy halk? Şo tarafa geçmeli mukadýan men. Sebäbi näme üçin ene görýäs? Dünkü gepleşiklerimizde de gurrun etdik. Bundan öňem kän gurrun edilip gelýär şu meselelerin. Hani halk jahil galdyrylýar, ýöriýtülip, onun maksady näme? Näme üçin şu ýagdaýa düşürildi? Şoň üstünde köprak gurleşsek, gowalar mukadýan. Şu ýerde häzirlikçe näme deýin? Şeýle jemläýin, soň ýene-de goşulan. Bor sağ ol Muhammed kardeş. Şu ýerde indi men şu görüjilerimizden YouTube diýen şu TikTok görüjilerimizden, dinleýijilerimizden şu ýere gelip gatnaşyp oturan ähli watandaşlarymyzdan ötünç soramak isleýän sebäbi men ekranymı açyp bilmedim. Şoň üçin ekrany açsak has bir hili ýakyndan näme ýaly boljakdy da. Bir hem kalitesi hem bir hili de gowy boljakdy gepleşeň diýip düşündüm. Şoň üçin ötünç soraýan geljekde şu tehnik sebäplerini ortadan aýrars diýip size söz berýän şu ýerde. Sebäbi biz hasta şu watandaşlarymyza has ýakyn bolmagy isledik da. Sebäbi bizim bilen köpräk ara gatnaşykda bolmaklaryny şu ýerden ýene bir gedek şolara ýatlatmak isledim. Şu ýanky Muhammed kardeşiň aýtyp geçýäli şu Türkmenistanda bir jahil bir millet hem önüm öndürmeýän bir topor bar diýip Saparada aýnyň belläp geçeni sebäbi şol adamlary şu derejäge ýetiren bizim garşymyzdaky şu ogurluk, yalan başga da näme şoň üstüne bir hili adamlary samimi däl ýanky mankurtlaşdyrmak ýaly derejelere getirenden soň insanlar diňe şunki gününi alada edip şu başga hiç ýeli pikirleri bolmany ýa-da başga bir pikir öndürüp biljek nesil ýok diýip şu derece yetirenden soň şunýaly halkymyz ortaga gelipdir da şu halkymyzy şu derece mankurtlaşdyrypdyrlar. Sebäbi näme üçin ähli tarapdan gysyp ýurdun içinde iýmit ýetmezçiligi onu kän biz gepleşiklerimizde aşağı çyzyp aýtyp geçdik watandaşlar ýöne. Bu zatlary biz orta alıp şunu hökman ortadan aýyrmak üçin şunu sizin bilen bir arada watandaşlar. Sebäbi ýurdun içinde şo ýanky gatlak bar diýdik. Indi önümi öndürmeýän gatlak. Hem ol önümi öndürmeýän gatlagam bizim garşymyzdaky şu ogurluk edip oturan bizim ýerasty ýerüstü baýlyklarymyzy yurtdaşyna gizli ýollar bilen satyp ne onun statistikasyny halkymda watandaşlarymyza ýetirip durlar ýa ondan bir peýdalant dur bizim watandaşlar ýok hiç birinden peýdalant bilen aklar. Sebäbi näme üçin? Şo zatlar bilmesin diýip halkymyzda şu derejäge getiripdirler da, ýanky önümi öndürmeýän bir millet derejesine getiripdir Türkmen halkyny. Ýoksam Türkmen halky geçmişimizde, seredemizde gaty köp işleri eden yurttaşlarymyz bolupdyr bize. Mysal üçin ine şu Cumhuriýeti 1924-nji ýylda gaýgysyz Atabayew, Nedirway Aytakow dagy bize halkymyzy şu Cumhuriýeti gurup şu halkymyzy azatlyga çykarmak üçin Rus imperiýasynyň gol astyndan alıp çıkmak üçin kän işler eden adamlar. Emma şu zatlaram üstünü örtüp näme etipdir bizim şunkun bir kanun hökümet diýäsänni. Bir kanun gelen hökümet halkymyzy şu derejäge getiripdir, mankurtlaşmak derejesine getiripdir. Goýun ýaly, mal ýaly nemelere başlan bolyn şu sözleri ağzyna almak mecbur galýar şu sözleri biz ağzymyza almana. Sebäbi şu derejäge getiripdirler. Ine ýani dünkü gepleşigimizde de Oğuzhan kardeşimiz belläp geçdi.
bir yakınımız ya da tanışımız deydi yanlışmasam. Haladilniğini açıp görkezipdir. İçi bomboş, hiç ili imit yok diye içinde. Hiç ili imit yok. Bu da näme? Yurtda işsizlik, imit yetmezçiligi, insanların vatandaşlarımızın sağlık durumunun pese düşmegi, yine de gelip direniye şu sözümüzün yankıyalı, önümü öndürmeyen bir qatlağına gelip direniye da bu sözler. Yine de ayda otursak şu yerde. Vatandaşlar öz pikirlerinizi koşacak, ayıracağınız var olsa şu yerde elinizi kaldırsanız aşağıdan yorumları yazıp bilirsiniz vatandaşlar. Kimde nähili pikir var? Yankı pikirden ütgeşik oluyor da her kimin bir pikirleri oluyor. Şoları orta atıp biz vatandaşlarımıza yetirsek sizden çok neme olurduk. Nähili pikirleriniz var olsa baş üstüne vatandaşlar. Muhammed kardeş baş üstüne. Men bir nemen aytıp geçeyin häzirne başgadan şu yayına koşulmak isleyen ildeşlerimiz var. Hemen hoş geldiniz. Biram paylaşsak şu yayınımızı. Has köprek bir köpçülüğe yetişmek için. Ondan sonra yankı meselede, yankı aydık geçen meselemizde biz şunun has bir üstüne çıkmak, ben daha dediğin şeyler teklif ediyen şu näme sebepten şeyle yağdaylara düşürülüyor halk. Şunun üstünde birazcık dursak teklif hükmünde. Ondan eğer yankı koşuluşup söz almak isteyen nemelerimiz var, ildeşlerimiz var. Yankı nemeden yazıyorlar mesaj bölümünden. Şoların bir nemetsek göz önünde tutsak. Hazırlıkça şeyle nemedeyin men cemleyin. Sağ olun. Oluyor, sağ olun Muhammed kardeş. Aycan gelnece men bir zat aýdaýyn. Sahra baş üstüne. Bilen näme orslar bizim saadalygymyzy ullandylar. Saada halkdygymyz bilindi. Biz var ay bolýarlar. Näme şu orslar diýen ay ütkärde, belki gowwalar, ütkär, şoň üçin ara bular şoň ýaly hereket etdiler. Ýöne aslynda eger misal getireýin Şwetsiýada. Sen vara diňe adamy däl, ite, pişire, ulan bir ağaca bir yer degseň, sen sana polisiýa gelýär, sen türme bilen mokya bilen pul tölemeli bir zat etmeli bolýar. Bärde hemme zada näme hormat goýýarlar. Bizde adama da hormat ýok, ağaca da bilen ite, pişire hiç zada näme hormat ýok. Men misal üçin hiç açan çağalarymyň hiç açan galmaýan ölerin, ýöne hiç açan olaryň syl galmaýan. Dädem sizem çağalarym hiç açan men galmaýan. Bular aýry-aýry ýaşamaga razy bolan halk. Onuň näme garaşýan? Hiç açan sesinem çıkaran ok. Haçan bolupdyr türkmenler şoň ýaly gul bolupdyr. Oň ýaly halk hiç açan bolmandyr. Orslaryň başlasyň şolara gul bolandan soňra şoň ýaly ýaşan halk biz. Ýöne ondan öňürti biz mert bolup ýaşan halk. Hemişe bizim erkeklerimiz erkek bolan, gelin gyýlarymyz gelin gyýlar, hem gelin gyýlarymyz hem görüşen. Atlaryň üstüne minip görüşen. Sahra gowy pikirleriň üçin köp sağ ol. Şu ýere gelip beren gurrunlaryň üçin, gowy pikirleriň üçin, halkymyza ýetireniň üçin köp sağ ol. Şu ýerde näşe Sahra ulyň aýdanna biraz açyk goşup geçeýin diýdim. Sebebi bizi şu Rus imperiýasy bundan 150 ýyl öňüm şeýdip edip erkeklerimizi Sibirya tarap sürgün edip, dinan maşgalalanmazy zorlap, gyz çağalary öldürüp, şeýdip Türkmenistany şeýdip neme etipdir da üstüne söwüş açypdyr. Şuň kunna Ukraina edip oturan ýaly bizim ýurdumyza da şeýle bir elhenç zatlary edipdirler.
Şo zatlary şunkü gününe bir kanun hökümet diýse üstüni örtbas edip şo zatlaryň üstüni örtbas edip bizim ýanky Muhammed kardeşiň belläp geçişi ýaly şu jahil goýmagynyň halkymyzy mankurtlaşdyrmagynyň sebäbi düýp sebäbine teretsek biz şu günkü gün şu ogurluk bir tarapdan ogurluk etmek üçin bir tarapdan hem şu Türkmen halkynyň iýje özünün hakyky neme hak hukugyny elinden alıp iýjek çöregini elinden alıp orsa urada oturandygy üçin şuňky halkymyzyň mankurtlaşmagyna getiripdir da şu sebäpler. Halkymyzam näme hakyny hukugyny talap etip bilmeýän ýa-da bir zat analiz etip bilmeýän ýa-da öz hakyny hukugyny sorap bilmeýän halk bolupdyr. Şo Sahraulyan aýtyp geçdana geçmişde de şuny ýaly ata-babalarymyzda, seredenimizde bizim kän yurttaşlarymyz bolupdyr. Gaýratly, güýçli, gahryman, öz topragy üçin, watany üçin, il halk üçin göreşen güýçli şahslar bolup geçipdir da. Emma şunkü näme üçin ýok şolar? Şunkü näme üçin ortada ýok ýa-da näme üçin aýdyň adamlary ortadan aýryp türmelere sokup ne owadan dep edip bar. Bir sürü türme var. Şo zatlar türmeler Türkmen watandaşlarymyza gerekmi? Şu sebäp näme üçin sebäbi Türkmenistanda öňe çykan aýdyň adamlary ýok etmek üçin şo türmeler. Munam bizim halkymyz göz ýetirmegi gerekli. Sebäbi hakyny hukugyny talap etip bilen neme watandaş hiç haçanam iýde galmaz. Ya da özünün hakyny iýdirmez başgasyna. Ayjahan abla söz alıp Ayjahan hanım. Bir minut söz alıp bilermi? Tamam, buyurun siz. Buyurun. Türmeler diýdiň de her bir vilayatta, her bir rayonda diýen ýarak türmeler, her adımda diýen türmeler we Türkmenistanda. Bu da Türkmenistanda konstitusiýaň işlemeýändigini, kanunyň ýoklugynyň alamaty. Türmelerim doludur. Bu konstitusiýaň işlemeýä kada kanunyň ýoklugynyň alamaty. Kanun işleýän ýerde türme elbette bolup biler ýöne. Türmeň içi kyn doğru bolmaz. Ogurluk bolmaz kanun işleýän ýerde. Cinayet işlenmez. Şoňa meňdeş saatlar bolmaz. Bizde bolsa diňe aýdyň insanlar ýa-da günäsiz adamlar oturdy ýaşasaýdy, ýektük bolmasa ogurluk ýönkärler ýene bir zat hökümetden ogurlady, ana çilim çekdi, ana nasatdy diýip her hili bahana bilen türmelere salyp oturlar. Ondan önümçülük iş öldürilmeyen gatlak diýdiň de diňe gatlak däl, önümçülük asla ýok Türkmenistanyň içinde, önümçülük öndürilenok. Ähli işlenýän iş yerlerini, iş punktlaryny kapatdylar, yapdylar. Halky ýörüýte işsizlige mecbur edip yurttaşyna çykarýar etdiler. Näme üçin biz yurttaşyna häzir yurdumuzda iş bolsa biz gaýtmarsa berik. Halk yurttaşyna çykdyn. Ana ýa-da da çağalamyzy goýup gaýtýas, olary näwünlere salyp berenlerini biziň habarymyzda ýokdur. Biz bilýärse ýöne köp enata yurttaşyndan arkaýyn parahat yurdumma asudasmanyň aşagyna men çağalanma diňe çörek pul uğrasam bolýar diýe. O çağalar kimlere emanet edip gaýtdyk? Biz kimden eline goýup gaýtdyk o çağalanmady? Biz berden 5 manat çörek pulu ve 10 manat eşik pulu uğradanımız bilen bitýän biziň kemçiligimiz, problemlarymyz çözülýär şonu. Çözülmeýär. Biri oğlu jahil Allah sabır şükür etmeli diýip araplaşdyrdylar. Araplaram taýynja ne saňa diýip sabırly şükürlü Türkmenleri orsun eline berdi. Orsa mina okutmadı, bilimsiz, bilgisiz koydu, cahil koydu. Ne bizde bir
kitaplar yazılıyor, ne bizde bir medeniyet üssü kayta bağırcasınam. Tarihimizi öğrenmez yer edip, tarihimizi yıktılar, yığınadılar, bizden yaktılar, yok ettiler. Ne şeydi ben, yurttaşında sergeden vuruşup yönü halk cahilem olsa, Türkmenle şu bir ağır namus damarı vardır. Biz sebebi Oğuzlardan geliyiz, bizim kanımızda var. Bunu hiç kimim inkar edip bilmez. Bizim bir gün halkın Oğuz damarı tutar olun. Hiç umutsuz olman, halkım oyanır, hakkını, hukukunu gelman go edibem talep ederler. O 4. yerde ben baylıkta deyip, ular 4. yerde baylıkta olsam sen iyiliğin günün yanına aytma da onu utanman. Sen halkın en için onu men yurdumda sergezlenip soran oklar. Baylıkta 4. yerde olan halkın şutayıp gelenen 100 adamdan biri sağ gittiyendir yurduna. Neçe adam öldü Türkiye'de, Kitay'da, Orfiyet'te hep dasıfor gidip dur, orşu uğradıp zorlan. Bu halk bu zatları bir gün, 2 gün savr eder, şükür eder. Yani indi göz açılıp başladı halkın. Görüp başlarlar bu zatı, talabam ederler. Hani yanı Fehragül birazcık umutsuzrak gepretti. Türkmen bir gün kılıcına sarılır. Sarılmadan. Bu zatdan hasabı hükman sorulmalı. Bağışlarsanız men 32 yıl vatansız, şoň üçin bolup biler. Men birazcık özüm neme duýguly aýdyp bilen aýjahan gelince men size bir zada desim gelýär. Türme barada. Şweýçada nähili bolýarda, mysal üçin türmede. Tapawudy ýok. Sen näme üçin tutulanam bolsaň, tapawudy ýok. Näme üçin tutulamasaň, sana hökmäni olar durmuş nähili, öwredýär, sport bilen meşgul bolmaly, oku bilim berjek bolýarlar, bir zat öwretjek bolýarlar. Bärde türmede o Orsiýediň bize öwreden türmesi däl, o betonda ýatmak. Kredip gör, adam öldürenem bolsa, bizinkiler näme diýerler? Urýarlar, ýençäler, ýadyňda menem dädem bilen bir Eýranly türkmenler näme etdiler, çykyş etdiler. Olar nähili ýençip urup invalid bolup çykardy diýerler. Bärde oňňal zat ýok. Sen bir urup gör türmede oturany. Seni türme oturdurlar bärde. Oňňal zat bolmaýar hiç açan. Söz alabilir miyim? Sağ ol Tehra. Buyur Oğuzhan kardeş. Aşağı doğrayla olur. Türkmen derdi şunun için onu. Şimdi öyle yurdumda dönelde. Öyle yurdumda ne meslek ne şu 94. yıllarda 92 yurt sayıdan ayrılandan sonra nehil kovu yaşadık. Tamam 94. yılda çelli de. Şu Türkmenistan şu dövrler kovu yaşayan vakti Rusya'da protest bolýardy diye. Ne ödeme görmedim sapara gurum ede. Şu plakatlarda biz Türkmenistan ýaly bolup ýaşamak isleýäs diýip plakatdan ýüzünde ýazylýar diýdi. Bundan sonra şu plakatlar ýazıldyktan sonra şu Türkmenistana edil şolardan beter edip ýaşatmaly diýen karara geldiler. Halkyň eline berilip duran topragy elinden aldylar ýygyna. 800-900 tane dükanları, şimdi dükkan diye bilader, bir de kerhana diýäsde, hususi kerhanalar kapattılar, kapattırıp bulvadar açıldı. Ondan sonra da gereğini oturttular, tiriyeg oturttular, şöydüm halk önce tiriyeg oturttular, sonra da gereğini oturttular da halk şöydürüp degradasiýa etdiler. Kimin işine yaradı bu? Orus imperiyasının işine yaradı. Sebebi biz şolardan ayrılan wagtymyzda gowy ýaşap başladyk. Sebäbi bu Orsiýet bir ulu döwlet. Orsiýetiň Kremlin goýan adamlarym köşkde otylar. Sana ýaşadarman soň olar onu. Sonra şu ýerde. Hem şunu ýaşat. Sebäbi biziň aýdyňlar
şöydip yok ettiler. Halkam arkasında durmadılar. Halk günekar. Bunun esası ele atalanmaz. Şuna ses çıkarmadıkları için. Sana toprağı paylap verdi. Sığırları, savhodun, sığırlarını, kalhodun, sığırlarını paylap verdiler. Alın dedi. Biz o yaşap başladık ha. 94. yıla çelli. 95. yıl, 96. yıl açlık başladı ondan sonra. Yani için sonra açık ya. Saparklif'tan alıp barayan yolunu kapattılar. Halkın eline verip durdular. Toprağı elinden aldılar. Bolon ok bir gidişi dedi. Bir gidişte dedi milleti boyuna eğdirebilmez biz dedi. Bunu dedi kadından bedavalı bilmez dedi. Buyruk Kreml'dan geldi şu at. Ya. Böyle demeyeceğim dedim. Sağ ol Oğuzhan kardeş. Şu yerde parahat mikrofonu açık dur da. Ümit Bey şunu kapatır mısın yoksa söz alacak mı bilmedim. Hem şu yerde bir yankı Oğuzhan kardeşimizin hem beylek kardeşlerimizin belirlep geçişiyali. Şu yerde nem için Türkmen halkı şu mankurtlaştırıldı ya da nem için şu derece gelip yetti ya da nem için gariplik, işsizlik, keselçilik, insanların sağlık yağdaylarının pese düşmegi, şu zatlar näme sebepten ortağa geldi ya da yurt başındaki bir kanun hükümet diyese şolar näme için oğurluk edip oturlar şu zatlara biz näme için sessiz kalmalı diýilen soru var ortada. Şuna da vatandaşlarımızın öz pikirlerini almagy makul bildik vatandaşlar. Her kim bir pikir aýtsa şu hakda köprek şunu paylaşsak hem şu yayınımızı köprek paylaşmaňyzy, like basmaňyzy ýene bir gezek ýatladyýys vatandaşlar. Men Buyur parahat. Ajan men hoş bulduk. Salam vatandaşlar meňe. Men bu soruga düşünjüm açar şeýle jogap berin. Garip millet, az millet pikirlenip bilmeýär, düşünüp bilmeýär. Alam bilinmeýi iş bolmaýar. Sebädiňe az halk var, garny doýuryny bilýär-de. Sebäbi garny azaň. Ertiri alady, çagalar gaýby. Näme etsem käme diýip şoýdyp ýatyp dursa, ol akıl bilim alym bilen iş bolmaýar-da. Diňe ertiri gün alady diýär. Sebäbi garny doýuryny alady diýär. Garnyň doýmasa killen bir sağlaşyk kıl seň diýerini etmeýär kelle. Onun için vitaminli zat iyi içmeli, beslenmeli. Şol aýtasam, şol döwletiň baýlygyny uğurlamak üçin halky şunu getirdiler Türkmen halkyny. Şunu edini gazyny baýlygyny uğurlamak üçin bilip emeli açlyk getirdiler, emeli açlyk. Bana Türkmen halkynyň özü kemirsel bolup ýar közenip duran neme däl bu aşığı edenler yürütü emeli aşık ve emeli. Yani aydarlar Türkmenler, vağızçılar namaz okurlar. Allah tarafını bir demiş şükür etse bayak eder. Yok. Sen namazın, şükürün, toğan, adatı sen neviden garını, baylığını almak için imperiya şu derece getirdi. Allah'a şükür koyuyor. Allah toğamını kabul edeni yok. Ona da diyor Allah mesela koyganarda. Allah ne için? Şun ağaçlığına şükür etmek için Allah'ın etirerler sana. Allah'da Kur'an'da Kerim'de ona da söz yok. Sizi halk, Türkmen halkını, ağaç halkı, hor halkı Allah mamantat hem eline bunlar mamantat hem antat da burada şuruk görüp sana Allah gidip bolýar da. Bir gün karnı doyursan, bu gün karnı doyursan, şonu Allah gidip bolýar. Şu derece getirdiler Türkmen halkyny. Onuň Allah'ın orta doktorlardan nime demady kosan boljakmyş, şükür etsen boljakmyş, yok. Şükür etsen gata biter bordun. Şükür etsen biter bordun. Mümkün değil. Zatlar.
Boldum parahat pikirlerini aytıp boldu mu? Şu yerde Muhammed kardeş el kaldırıptır hem Sağ olun kardeşlerim. Tezimi kim yaptı tezimi? Sağ ol parahat bilmedim mena yapmadım. Muhammed Molla sağ olun kardeş buyur. minnettar. Menden umidum elini kaldıran ýaly. Näile kawul. Onu özüňiz araňyzda ılalaşyp aýtyňyz. Men şu chatdan mesajdan görüp dur nädir? Men elimi kaldırdım. Men 3 gezekten beri elimi kaldırdım. Şu aşağıdan geçen komentaryalara Aycahan abla siz ünüslere eksir etseniz. Näme köp meselemiz şu esası meseleden uzaklaşıp gidip barýanlyk üçin men şu meselenin gyzygyşynda girmek istedim de berde ulu bir sorak koyduk. Halkımız näme sebepden jahil ve garip koyuldu diýilen sorak. Men bunu öz düşünüşüm boyunca gıska cevap vermek istedim. Näme birinciden sömürülmek için garip koyuldu. Eline ucupsuzca zatlara muhut verilip yurdun içinden kazanç edip bilmeye, yani onun muhut vermese de başka çıkalgasam yoktu. Hazırki Koşadırna içindeki hükümetin bu yeniş bir doğanımızın bir aydan sözü var. Öz bağından almanın koparıp özünün eline beren ýaly bir hereket diýsem bolýa. Bugün gepleşimizde de aydıp geçtim. Eğer de mesele yurdun vatanın toprakları, çağaları bolunca meni kızıklandırıyor. 2-3 sanak çapulcu, yani barbar, Tokay'dan kaçan cahil, hazırki cinayetçi hekimiyet, hükümet, bunlar her isleyenini edip bilmezler. Her bir vatandaşın konstitüsyon bir hakkı vardır. Öz toprağını, çağalarını korumak için hem yerastı, yerüstü baylıklarını korumak için hem özünün konstitüsyon hakkı vardır. Inde halkımız näme üçün jahil koyuldu. Men şunu görüp bilýän de jahil ene atadan jahil çağa emele gelýän eken. Onam uşu görse bolýa da ine seyredip bilmeýärler de, yani o çağanın kariyeri barada düşünme potansiyali hiç hili yok eken de bu jahil ene atanın çağası inde bağışlan ötünç sorap bunu dile getirmeye mecbur bolýan näme Türkler aydanda zat piç diýerler, gata ağır bir söz, ýöne gynansak da çağalarımız o derece gelip başladı. Bizim kurtuluşumuz, halas olmamızı özümüzden başka hiç kimdir. Ondan sonra şu bizim edýän işlerimize, yani Milli Halas Ediş Komitetinin edýän işlerine has ünüslüce izarlamaklarını haýyş edem yok, tavsiye edýän, yani meninki öneri bolmasa ölmäne mahkum, meniňe vicdanım sızlamaktan artık götürüp bilmene yürek kalmadı diýsem bolýar. Her bir çağalarımız üçün 40-45 yaşta ölüp barýan enelerimiz üçün yüregim awmaktan, acımaktan, yani bir yana geçtim. Öz ene atasına, çağasına nefsi ağramayan adam menin gözüm öňünde, yani hayvança da yok, o adamam diýemok. Sebäbi hayvanlar öz çağasına sipap, söyüp, seredip zat edýär, ýöne bizim gynansak da bizim halkımız o ukuypuna uje elden gidirip barýar. Bizim yurt nähili gazanylýar, şuna da jogap berip geçen, yurt nähili gazanylýar. Dün Aycahan gelince de aydıp geçti yayında, yurt bir Milli Halas Ediş Komiteti bolman gazanılmaya haçan da 2-3 sanak aktivist diýilen adamların izine düşüp ya da şolara özüňi güým edersin ya da izine düşüp giden halatında ayaklanan bu devrimci şu aktivistlere inanan devrimci kitleni çıkmaza sokmaklığı mümkün. Yani bunlara teröristler deyip atlandırsa da hazırki cinayetçi hükümet hakkı bolup bilýär konstitusiýa boyunca
bizim alıp baryan Milli Halas Ediş Komitetinin alıp baryan işi hemme zat konstitusiyanın talaplarına layık alınıp barılya. Onun için ünüslüce izarlamanızı tavsiye ediyen hayiş edemok. Yurdam hemmemize gerek, çağlarımızın geleceğim, en atamızın sağlıklı yaşamağım hemmemize gerek. Şular aydan sağ olun. Sağ ol Ümit kardeş. Gol pikirlerin üçün, gol pikirlerin paylaşanın üçün. Ne şu yerde köp kardeşler el kaldırmanı bilen aklar mı dedim. El nahil kaldırmalı deyip yazıptırlar Ümit kardeş. Şunu sen yazacak mı ya aytıp geçecek mi? Aşağıda komentarya kısmına el sticker'ı koymanız yeterli. Ancak gelince sizden Şotay'dan takip edip söz gezegini geçirip bilersiniz. Sağ olun. Nerede oturuyorum? Muhammed kardeş el kaldırdı baş üstüne. Buyurun Muhammed kardeş. Sağ olun. Näme? Şu yankı näme sebäpden halky jahil goýýarlar, gorkastynda saklaýarlar, bilimsiz goýýarlar, garyp goýýarlar. Şoň nemesi şol aslında. Birinji sebäbi şol ýani umydym aýdyp geçdi, bellek geçdi. Sömürmek maksat. Şo taýda başga bir halkyň hemme taraplayın. Diňe bir ýankyal bolýa, diňe bir ona kabul ediljek bir ýagdaý däl ýöne häzirne. Bir baýlyklar bardyr. Ýankyal tebi baýlyklary şolary ogurlap bilerler ýöne. Şonu ogurlamak üçin ýankyal halky bir giden kynçylyklara sebäp edýärler. Halkyň ortaça ömrü, yaşama ömrü beysalya, ondan soň ýankyal nesil adalya, ene çağa ölümler häzir, çağa ölüm boýunça Türkmenistan ýanky san tarapyndan alınmaly ýa birinji nemede da birinji onlukda ýa-da birinji beşlikde de diýipler. Indi şu taýda bir üns bermeler. Ene neme meselesi var mun gapdalynda ýanky internet ulanılışı, internet mümkünçilikleri, ondan soň ýanky halkyň sağlyk meseleleri, halkyň maddi ýagdaýlary imitlenmek meseleleri. Biziň halkymyz häzir yurdumuz ýanky baýlyklar boýunça, tebi baýlyklar boýunça da birinji onlukda ýöne. Ýanky iň bir halkyň ýagdaýy, iň bir kösençli taraplaryny demezsek, ýanky spisege goýsak, bu tarapda da birinji onlukda durda. Şu bir geň almaly ýagdaý däm, şu zat bir herkim ünsberse. İnternet meselesi şol. Biziň goňşularymyz bar. Özbegistan, hatta Owganistan, Gazakistan, Sanasagina, Azerbaycan. Şulan haýsy birini alyp göremizde internetiň nemelerin hemmesem açyk sosial mediýanyň. YouTube'un al, WhatsApp'un al, beýleki Telegram'ydyr, ýa TikTok'udyr. Hani halkyň köpçüliklerini peýdalanýan zady da bu internet bir howa suwýaly bir zat. Yani şunam görýäňizmi nälik derejede bir kesýärler, öňüne alýarlar. Bu hökmany suratda bir neme dilmeli hatta hasaby sorulmaly. Onam kim sorap bilýär, ýanky birazjyk bir erkinligiň nemesini erkinligiň nämesini diýsek bolar. Bir erkinligi dadan adam sorap bilýär da. Häzir erkinligi dadan adamlar kimler? Türkmen halkynyň içinde şu yurduň daşyna çykan adamlar. Erkinligiň birazjyk nemesini, hödýürini gördüler. Erkinligiň howasyndan dem alyp gördüler da. Ýanky hemme mümkinçilikler eliniň aşagynda. Sosial media bolsun, ýa-da bir adam hukuklar tarapyndan hem görsek, häzir Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan Türkmen halky, Türkmenistanyň içinde ýaşaýan halkdan has erkin. Hemme mümkinçilikleri de iýe. Indi häzir biz iýdi giderine halk jahil bulary gömmeli, bulardan netije bolmaz diýip gaýtym biz öz-özümizi neme diýäsda?
Yere gömmäsde çürediýäs öz-özümizi. Gaýtym muňa aletmellerlerini mene halk nasa paraga aýdýara külden direlmeli halk diýär. Yani kül bolan halk şo külüň içinden gaýtadan direlmeli bolsan da o taýda halky ýazgaryp ýa-da halky kiçeldip ýa jahylyna görgüsiz ýa agzy bir däl diýip ap boljak gala ýok bu taýda. Ýa ýetip boljak bir neme ýok. Maksat ýok. Bir ýerde näme etmeli? Muň sebäplerini gurrun etmeli. Hani halk ýa-da biz hem şol halkyň içinde biz ene şu sebäplerden şuň ýaly ýagdaýda biz. Yani şu sebäplerden biz öýümüzi taşlap 5 ýyl, 7 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl bir adam öýüni taşlap gidip bilermi? Gidip bilmez diýmek ki mesele näme? Mesele o taýda ol adam öýü ýok. Eýeçilik duýgusy ýam ýok. Ha şo taýyk ölüýünçe barmasa da gynanjak adam däl da. Bu diýmek näme diýmek? Ýam eýeçilik duýgusy adamlaryň elinden alınıpdyr. Indi şunu gaýtadan dikeltmek üçin biz hiç wagtam halky ýazgary bilmez ýa-da köpçüligi. Ýa biz hem köpçülikden biri. Onun üçin men pikirimçe hani şu ýagdaýa bizi kim düşürdi, näme sebäpden düşürdi? Şol adamlaryň üstünde köpürak gurrun etmeli, şol adamlaryň üstünde köpürak näme diýilýär, o diskussiýa geçirmeli, näme sebäpden halk oýansyn, halk özüne bir oýun edilendi, parhyna barsyn. Häzirne biz parhyna barýasa ýuwaşdan, öz aramyzda gurrun edemizde daşdagyrygymyz bilenem. Hani bizi aldy ýol bilen ýa-da ýanky her kimiň ýaşan ömrüniň şu günkü gününe çelli ýörüte şu ýagdaýa gelsin diýip ýetişdirilipdir. Şeýle bilim neme bilim däl-de terbiýe berilip, görelde berilipdir, terbiýede däl-de. Şoňal görelde görenmiz üçin biz şu ýagdaýda häzir. Indi biz bir mümkinçilikler boldy, biraz gözümüz açyldy, dilimiz açyldy. Indi muny ähli halka ýetirmeli, halky günäkarlamanyň hiç bir nemesi ýok. Bu taýda gazandyrjak zat ýok. Halkyň özüne de, bizlere de. Biz esas sebäplere näçe üns berdikçe şo sebäpleri öň plana çykaryp, şonu ulaltdykça netije almak ýa-da has bir köpçülige öz nemelerimizi, pikir düşüncelerimizi ýetirmek has neme bolarmy kadýanda göwüne jaý bolar, şol has gerekli. Yani biz asıl eýesi bolan ýerimizi taşlap gaçykadýan bolsak, biz o taýyň eýesi däl. Demek ki bizde näme gerek häzir eýeçilik duýgusy oýanmaly bizde halkda. Şoň üstünde yani halkyň eýeçilik duýgusyny oýarmak üçin hakykatdan şo taýdaky elimizden alınan mümkinçilikler bizinki. Şo sebäpden biz diýäse elimizden alınan mümkinçilikler. Yani bizinki öňe biziň elimizden alypdyrlar şonu. Näme etmeli? Biz şo elimizden alınan zatlary ýyna gaýtaryp almaly. Asıl mesele şu. Ben jemledim. Sağ olun. Sağ ol Muhammed kardeş, gatgy pikirleriň üçin, paýlaşanyň üçin. Şu ýerde Bahar hanym elini galdyrdy ýalňyşmasam. Vatandaşlar laýyk basyp köprek paýlaşmaňyzy ýene bir gedek ýandyryz. Salam kardeşler, yurttaşlar. Neme şu Rusya bizim arkamızda durýar diýip düşünýändirler, Türkmenistanyň halky. Ine Özbegistan hem Rusya'da urşa giden bolsa 10 ýyldan ýyl berýän boldy. Şeýle karar çykardy. Gazagystan Rusça geplemeni öz dilimizde geplemeli, Gazak diline diýildi. Azerbaycan hemmesi şu Rusya'dan çıkacak bolup derde diýerler. Şu niýetdeler. Türkmenistan'dan hiç ses çykan nädir? Şoň üçin biz özümüz ses çıkarmaly, özümüz karşı durmaly. Rusya karşı durmaly. Biz Rusya'nın elinin aşağının çıkacak bolmaly. Biz garaşsyzlyk diýip öz-özümüzi aldamaly däl. Biz o hakykat garaşsyzlyk däl. Kagy ýüzünde garaşsyzlyk. Ýoksa Rusya'nın elinde
başımızdaki Rusiyan getirip koyan adamı. Niyazov bir çıkışında Rusya bilen Putin bilen arası ters oldu. İstesem cami saldırarım, mescid saldırarım, istesem yol vurdurarım deydi. Men hiç mahazat vermeyen bir demek arası ters oldu. Türkiye yakınlaştı, Rusya'dan uzaklaştı. Şu vaktinde gazı kesti, Rusya gaz vermedi. Rusya'da kışta ne diyen adamlardan öldü. Ukrayna tarafı gazın vergisini vermedi, yerine kurçuklap, vakti geçen bozulan peçine suyucularını verdi, şokolatlarını verdi. Demek biz Rusya'dan ayrı çıksak, Rusya bizim yerimizden çıkan, yerimizden önen baylığı bilen Rusya'dır. Rusya hiç açan bizim arkamızda değil. Biz Rusya'nın arkasında dururuz. Biz özümüz başımızdaki yürüyücü şu Niyazov ters olandan sonra Niyazov'u yürüyücü öldürttü Putin. Buna yürüyücü yetiştirip yerine koydu. Ne için 3 ay prezident ölümünden sonra prezidentlik vazifesini yerine getirip geziyor. Yerine bir geliyince. O yerine 3 ayım oldu. Sonra prezident diyeyim özünü seçtirdi. Halkım emsem hiç adam bilmediler. Ondan sonra 6 aylık bir halkım, men halkım üçündürün, halkım üçün men ilki aladam halkımdır deydi. 6 ay geçeler velayetlere gidip halka aldandır. Sonra zalimliğine başladı. Yuvasdan kellesini yukarı kaldırıp yürəni olsa tutup odan defa uğradandırlar. Mektepte muğallimleri kısmana başladı. Onu muğallimlerim okuçuları kısıp başladı. Şeydip halkı cahil olan halk hazır hiç zat bilmez oldu. Televizorda hiç zat yok, internet yok. Dine televizor açsalar, haberleri seyretseler, yöne övüp durandır Türkmenistan gün-günden ösüp var ya deyip. Yani Afganistan'dan Talibanlar arkayın giyir kaydendir. Vizasam gerek değil, hiç adam gerek değil. Ne tür tamozunda pasport saat görkezendir şolar. Doğru giyir kaydendirler. Yöne ne için bizim öz milletimiz Türkmenistan'a arkayın giyirip çıkıp bilenak. Rusya bizim arkamızda duranak da bizim önümüzde kabat bolup dur etcek işimizi, elimizi, kolumuzu bağlap dur. Neyse dinleyiciler hem şunu koyca dinlesin. Yöne Rusya bizi koruyor, Taliban'dan koruyor. Hiç zaten koruyanak başımıza öz getirip koydu, halkım şunu ezdirip otuyor. Bizim bulan açağında kul olup diyoruz. Dışarı yurda çıkıyoruz, mecbur çıkıyoruz. Dışarı yurtta biz hezleti gezip göremizak, ya gezmeye gelemizak. Bir yerinin özümüz bir şey yok, bir cahil kırlığının yanına nem diyecek, tamam deyip başımıza aşağı gidiyoruz. Bir telefonu eline alsan bu ne edecek yıkılık ediliyor. Bizim nervilerimiz bunlar için bozulup otuyor. Hemmesine de halk günahkar, bizim özümüz günahkar. Ne için başımızda yalan eplep 4. yerde duruyor baylıkta deyip Türkmenistan'da övüp yalandan öven bir mankanın sonundan korkup otuyoruz. Biz halk bolup ayağa kalıp Türkmenistan'ı özümüz kazanmalı. Bize hiç kim kazanıp vermiyor. Rusya'nın elinden gelecek hiç adam yok. Rusya bizim için hiç kim. Rusya hiç yer bilen sövüşmeyen oturan vaktinde da Türkmenistan gazını kesen vaktinde olur yere düşüp triyakka oluyor. Hazır indi uruşup Ukrayna bilen uruştu. Her taraftan kıyınçılık çekip oturuyor. Hazır hasam yere derdi. Bizim var aran açsak Rusya hiç kim oluyor. Şunun için biz halk bolup özümüz ayağa kalıp yurdumuzu özümüz kazanmalı. Men indi halkın yağdayını, cahil kalanını, o zatları ayda oturacak değil de onu indi hemmemize ayda vakit geçtik. Benim esas yerine ayden biz halk olup ayağa kalıp yurdumuzu özümüz kazanmasak bize hiç kimim kazanıp vermiyor. Yine halk şunu koyuca dinlesin. Rusya bizim arkadağımız değil. Önümüzde etcek işimize büyük boltturan önümüzdeki dağ. Türkmenistan'da hem zaten köktür türme. Ne için çilim çeken türme at, nasatanı türme at, yönü türme atıp durandır. Bulan halkı beter korka
korka nemetmek için nähilgen korkuyunu sindirmek için ediyendir. Odan depe birini yakalap bir çiğit bilen tutsa da köçede çiğit çaktın deyip akise de näme odan tepede göresin geliyemi özün diyendirler. Güç eline teva, polisi eline, vayanlı elinde, vayanlı ol, vayanlıda da neme eskerde de itte sağım var, eskerde sağanam yok. Yani komitetler bilen polisiyanı ullanıyordur, halkın üstüne saldırıyordur. Yani bizim düşmanımız polisiye mehemelerdir. Olardan halk korkmalı dereceye getirdiler. Yani biz korkmalı değil. Vatanımıza yok, ben kazanmalı, men ayal ekanim, men erkek ekanim deyip çekilmeli değil. Ki eline hiç olmasa daha sağlık çıkmalı, yani vatanımızı kazanmalı. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım, katı pikirleri orta attığına şu yerde şu kuramamızın, tağı kuramamızın yürütü zenanlar kuramasını hem yattan çıkarmaylı. Sebebi zenanlarımız katı köp işleri öz evinlerinin üstüne yük hükmünde alıyada. Sebebi yurttaşında çalışan, işleyen Türkmen vatandaşlarımızın %70'i deysegem bolur. Şoların hem %70'i zenan maşgalalar. Sebebi zenan maşgalalar bir erkek adamların ya da bir maşgalanın has törünü bezäp oturan bir näzik bir duygulu zenan maşgalalarımız bolmaly. Sebebi şu näzik duygulardan has uzakda kaldık biz vatandaşlar. Şonu şu yerden şu zenanlar kuramamız bolan için yatlatıp geçmek isteyen. Sebebi bizim bilen köprek zenanların arı gatnaşykda bolmagyny, zenan maşgala bir katı duyguçul bolýar da şu köp zatları zenan maşgala has öňe çykýandyr. Şoň üçin şu yerden yatlatyp geçmek isteyen vatandaşlar köprek bizim bilen arı gatnaşykda bolmagyňyzy, zenan maşgalary köprek şu ýere çağırýan. Şu yerde Muhammed kardeş baş üstüne. Hemen gıyıt kaçıp şunu aytacaktım şol yaňa bellek geçtik aýdýan zatlaryňy diýene şu taýdany nemede goşulan ildeşlerimiz var da söz almak isleýänler ýazga ýaýyna goşulsunlar. Bärde gerek bolsa bir ýerleri boşadyp biler. Ýa-ni öz nemelerimizi, pikirlerimizi, düşüncelerimizi aýdamysoň bärden boşadyp yani gereklilerine goşulyp biler. Eğer nemeler bar bolsa sözüne öz düşüncelerini bizimle paylaşmak isteyen ildeşlerimiz bar bolsa şu yayına goşulun gelin sizem dinläliň. Şonu aýtjaktym şu wagtykça. Sağ ol Muhammed. Buyursunlar gelsinler başımızın üstüne neme yeri var vatandaşlarımızın her birinin pikirlerini almak isteýäs biz. Sebebi näçe pikirler köp bolsa şonça da gowy. Sebebi öz toprağı üçin, watan üçin canını berjek vatandaşlarymız gerek bize. Has öňe çykjak şolar bize. Şoň üçin baş üstüne haýsy vatandaşymız el galdyran bolsa söz alyp bilerler. Ümit bege sana görünýän bolsa. Men elimi galdyrdım, ben söz alayım. Meniň aýtjak zadym näme-de mundan erwet bir gün boluşy mümkin däl. Sebebi ölüp gidip barýar. Ortaly ýaňam aýtdym. Men bu türkmeniň meýline siňýänçe aýdaryn men bunu. Isleseňiz meni gowurun, isleseňiz erwet görüň. Hiç umurumda däl türkçe aýdanymyzda. Meniň derdim çağalan geleceği ýok bolup barýan toprağım. Onun için gatı görseňiz hem erwet görseňiz hem men bunu dile getirerin. Mundan gatı erwet bir gün bolup bilmez. Bunun hem tek çıkalgasy Milli Halas Ediş Komitetidir. Näme? Şunam aýdaýyn. Meniň gerek olsa bir özümem yeterin. Men halkymdan ýeke isleýän zadym bar. Men arkamda ya da Milli Halas Ediş Komitetiniň arkasında durmagy yetiye, yani aşırı özüne bir korkak olsan, züvettin korkak olsan hiç olmazsa bir arkada durmanı başar da arkada dur. Ya sen değil ki şulların aydyanı doğru deyip bil biraz. Biraz şunu aydıp bil. Biz zaten
öňde, yani senin öňünde kalkan olup dururuz da. Yani biz näme? Yani o katılan halatında da bize de ya sana değme, sen arkamızda sebäbi. Senden garaşan zadımızam bu. İbrahim Milli Halas Ediş Komiteti ýaňam aýdyp geçtim. Konstitusiyon hukuklary boýunça hereket et ya. Yani öz kellesine göre hereket eden yok. Eğer biz şu zatlara karşı çıkan olsak demek ki siz konstitusyonu bozýaňyz häzirki jenayetçi hükümet. Hiçbir Milli Halas Ediş Komitetinin hiçbirinden korkan değildik. Tek tek gelin. Ya munyalı bizim her birimizi birden böyle urkaç edip avlacak olup zat etmeyin. Öyle heleyalı hareket etmeyin. Karşımıza gelin. Her müngüz bilen tek söyleşmeyene tayin biz. Müngüz bilen. Yani açıktan gel de. O tilkiyalı olma. Triyapka olma. Ben sözümü cemledim. Sağ ol. Sağ ol. Şu yerde 360 mehmanımız şu davet etipsin Umit Bey, şunu alıptırsın mehmançılığa, şuna söz vereli elini kaldırıptır baş üstüne. Kardeş. Ha, sağ olun. Sesim geçtileyim ki. O eşitliğe Aziz Bey sen mi ya? Ha, men Aziz, men adımı indiki safara doğrulacak şu an kısta gara nemedenim için. Şimdi hemmenize salam. Benim dinle otur yanıdan beri. Benim koşacak fikirlerim var üstüne. Şimdi yanı Sahra gelince aydık geçti. Adını yanlış aytmadım olsam. Pasport meselesinde can ettim konsula. Bana pasport vermediler deyip. Şimdi adatı bir Türkmenistan'ın vatandaşına, yurttaşına hiç yerde de berip bilen oklar. Sebebi biznese örüptürler. Türkmenistan'ın içine gidip alman gerekli. Yani bir taraftan hem kontrol aslında saklamana çalışıyorlar. Onu edip bilen oklar elbette. Buram Türkmenistan'a gideceksin. Sen böyle kazanan pulunu ne bileyim, yani daşar yurttan alarak kazanıp bolan olsa, şimdi hemmekim neme dikkat edip temadan biraz çıktım, yani yanka cevap verecek olan da 5 manat pul kazanacak deyip kaydıya gelip böyle kazanan pulun son yurda bilet almalı, içerik gitmeli, o tayda ona pul buna pul diyen derken bundan indin de berk başladılar yurdun içinde adam. Baskı olan için, yani halk isleyen için, yani nemeden için, isleği artan için berk başladılar da pasporda. Olmasa bundan pula veriyatlar. Ayçak olan yurdun içine gidip almalı pasportu. Ben başka yurttaki vatandaşlardan hem sorak gördüm. Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan vatandaşlarından hem sorma fırsatım oldu. Şonda gidiyen konsula, başka yurtta olsan konsula varsan pasportun vakti geçen olsa təzelap berýärler diye. Dine bizimkin çalışıp veren oklar näme üçindir onan bilem o. Indi ikinci aytjak zadym bizim birinci bilen, yani halkın düşünmesi gerekli bir zat var. Bizde yurt yok, yurdu täzeden kurmamız gerekli. Bir ovanın içinde de, yani ya da bir kiçicik bir guramanın içinde de her yerde de düzgün tertip vardır. Ya da tarihten misal alsak bizim ata babalarımız öz baştak özgür kovçumlayın tire olup yaşanan bolsa içinin düzgünü tertibi var. Ya da has yer tarih alsak adam zatın tarihinde bir kabile olup yaşanan vaxtlar hal medeniyet gelmezden şonda da düzgün tertip bolupdur da. Yani bu düzgün tertipsiz bolmaya bu iş. O yani bir sen kabilede yaşayan olsan et alsan hemmekim, yani avavlan vaxtın et demeden vaxtın elde eden vaxtın paylaşmak zorundasın. Olmasa daşlayalar. Yani aytjak bolýanym ilki bilen düzgün tertip, yani kanun, bul gaty gerekli zat, bolmalysy zat, doğal bir zat. Bu bolmasa yani häzirki şu wagt Türkmenistanyň jenayetçi topar diýip adlandyrýan toparymyzam gowugyna ýaşanokda. Onlaryň hem çağalary, onlaryň hem özleri.
Pensiya çıkıp gülüp oynap yaşanok hiçbirisi. Kaçalak kovala gidip ya da çağalarını, baylıklarını daşarik çıkarıp yaşamak zorunda. Yani kanun gelse bunlar üçünem kovu. Ve öňem aýdyp geçtim şu wagtky gazanýan, ogurlap alýan ýa-da nädip alýanym bolsalar. Şu an gazanýan pulundan esse köp gazanyp bilme mümkinçilikleri boljak. Yani aýtjak bolýanym ilki bilen yurdumuzu kurmamız gerekli, düzgün tertip olması gerekli yurdum. Yani son düzgün tertip bolanda ılım, bilim ya da esası temel ihtiyaçlarını deyin. Hasta ösüşe gidiyor da. Ondan son karnın doyandan son eşiğin bitin, el yeterli encamların bolandan son fikir edip başlayan adam. Yani aytjak bolýanym yurt kurulması hiç kime gowluk yok. Hiçbir nemede 5-3 gün gowun geçip biler ýöne. Ondan son garanti yok. Yani yurdun bolması garantidir. Taşar yurtta işläp ýaşap ýören vatandaşlarımız, halk nemelerimiz bardır. Onlara şu wagt dünýäni görseň hiçbir yurdam artık nemeden ok sene. Ya da ikinci, üçüncü sort adam bolup başka bir yurtta yaşamak gerek mi diyen soru vardı. Yani bunu ilki bilen başta yani her bir adam pikirlenmesi gerekli de oturup ilki bilen samimi bir şekilde demetmesi gerekli. Özü bilen gurun etmesi gerekli. Doğru mu yanlış mı ya da geçmişine nemetmen gerekli de. Hazırlıkça şunlara aylan sağ olun. Sağ ol Aziz Bey, pikirlerin üçün, o pikirlerin üçün. Ne şu yerde şu yurdun içinde imit yetmezçiliği var dedik, sağlık ýagdaýy yok, sağlık sisteması çökün. Hemme dat eline gelip duran dedik da, haýsy meseleni alanda da şol aňyrsyndan ýene de müňlerçe problemalar sen öňe dökülüp gelýär. Ýöne şu ýerde belecek zadym bir ýani önüme öndürüp bilmeýän bir topok dedik da, topor dedik yurdun içinde olsun, başka yerde olsun. Sebebi adamın içi ağaç olana yan Aziz Peygamberläp geçti. Ağacın ağını bolmaz diye de ağaç adamın näme bir zada gurup çatyp bilermi ya da bir pikir üretmäne, pikir öndürmäne ya da bir gowy iş etmäne mümkinçiligi bolmaýar da. Sebebi şuň halkymız garny doýurmak üçin diňe şuňky günni alad etip ýaşaýarlar. Munyň hem sebebi aç, iş yok. İnsanlaryň hemmesi yurtdaşyna gitmeli, şo ýerden bir çörek pul gazanmaly. Aç adamlar. Dün bir watandaşlaryň biri düňkü çykyşymyzda belläp geçdi. Bir çağa ölüpdir. Gaty neme kyn ýagdaýda ölüpdir da, ýöne şo çağany näme sebäpden öldü deriňäp ýa-da doktorlar şoňa analiz goýup, diagnoz goýup ýa-da bir şony bir sebäbi bardyr, näme sebäpden öldü diýlen nemäni bermeýärler da, bir belli etmeýärler şony. Doktorlar sebäbi sağlyk sistemasy ýok Türkmenistanda. Oňa meňdeş o watandaşymyň aýdyşýaly, oňa meňdeş müňlerçe insanlar ölküdip oturýar. Munyň sebäbini gözleyin şol näme üçin ölýärler? Ýaş adamlar ölüp dur şu wagt. O zolam Türkmenistanda adam galmady. Bar bolan ýaş 50 ýaşa çenli ine bir pikir öndürjek ýa-da bir iş öňe alyp gitjek iş bilen meşgul boljak. Türkmenistany has öňe alyp gitjek ýaşlarymız 50 ýaşa çenli diýildi. Şeýle diýip alsak, şolaryň hemmesi yurtdaşynda bir çörek pulunu kazanmak için geçip gören adamlar. Yurdun içinde de yaşı has yokorda ya da canının sağlığı has pes derecede imit yetmezçiliği dedik. Şu zatlar ýaly insanlarımız yaşapıyor. Bunun hem sebebi yurdun içinde köp himiki zavod fabrikler var da. Mar tarapda, Çerjewde, başga da Türkmenistanyň haýsy günjegini nemesini al, ýaşaýyş zolaklaryny al, şolaryň içinde, halkyň içinde ýaşap oturan
yankı değişimýaly ýaşaýyş zoologlarynyň tam ortasynda, göbeginde yerleşen şo himiki zawod, fabrikler. Olam insany näme getirýär? Böwrek hastalygyna, bagyr, böwrek, başga da bir türlü bir topar yankı hastalyklary ortağa çykarýar. Vatandaşlarymyz şolardan zäherlenip hastalyk bilen yaş wagtynda eýam 40-45-50 ýaşlaryna ýetmänkä eýam şo hastalyklary, şo keselleri başına gelýär. Munam näme üçin izarlap, muny saglyk ministri nerede Türkmenistanda? Näme üçin şu zatlary araşdyryp, bödle edip, näme üçin şoňa pretenziýa bildirmeýär ýa-da şonu şikaýat hökmünde bir näme hökmünde ortağa çykaranak. Bu da Türkmenistan'da yankı aýdyşymyz ýaly önüme öndürjek adam ýok. Bir pikir öndürjek ýa-da bir neşe Ukrainler şu wagt özleri dron ýasap otyrda. Dron ýasap özleri şo dron bilen özlerini gorap otyrlar ruslardan. Şo dronlar görnäçe çetany näme gorap otyr. Şo ýaly şo drony ýaly ýasap biljek ýaly insanlar ýok. Näme üçin saglyk ýagdaýy pes, iýmit ýetmezçiligi aysan sogap köp bu işlerin. Vatandaşlar şu yerde başka da öz pikirlerini goşuşaklary var bolsa baş üstüne. Oğuzhan, Oğuz Türk deyip alıpsınız ya Muhammed. Biriniz el kaldırıpsınız. Baş üstüne buyurun. Vatandaşlar, benim yankı ketelçilik dedim, ketelçilik vardı birazcık pikir moş koyurayacak oldum. Yankı ketelçilik vardı, aytık. Bağır hastalığı da dedim, onu mar tarafı ayttınız da hakikaten onu mar tarafta näme gören de adımız da bu gizli de adam değil. Yani bu neçeyle hiç kimin bir ses çıkan o. Kimin orada näme şu terros peçene dikilde şu onu çiş onu ağzından burnundan ağzından kan akıp su akıp ölüp gidiyorlar. Diyecek bilen näme şu terör hükümetini ýeneşdirdi, Suudetde de birden kefeler var yankı bu bize tadını arak yaman kençilenler. Bizim Türkmenlerimiz oğullarımız azıcık şu işsizlikten gıtıp başlayan vakitlarından neyem jotaydan hemmeti içip başladı ol samacelin araklara çelle yatıp va dedi. Diyecek bilen şunu yalayıp bana kefelçiliklerin öňü açylýar. Yankı terros peçin mekan gavatterlik yani bolmasa ketelin adını tutsan tutku görmeli reumatizm yaman köpörlü çağlardı yani gidip zatlarla bu zatlar men özü olmam reumatizmden yarana koren şu yıl kışın başında şonu yankı hastalığı hastane sağlıkta giresin nemenem şu şäherin Ablosnoy bolnitsasyna. Ablosnoy bolnitsasyna sarlyk bolan jotayda internetde otayda tam çekenok süýä zordan işlädi. Soň öýe gelen soň bir ýerde jaňlaşdyk. Onny bolnitsada da şu ýeri ýok da çağdan ýaňa her kim bizem yer aljak bolduk da bize de ýeri ýok diýip onu gatnamal boldy. Ýogdum çağa reumatizm ýüregi agrury kynçylyk çekýärdi çağlar. Onu diýjek bolam onu da ýaman keselken. Yankı zavutlar ayt geçtiğiniz olan Türkmenistan tutuşalsan ne sana kim zavuttu sana belli değil onu berde yaşap görsün ol her kimden sorayan olan her yerde kim zavutlarını grupturlar da şu yankı ketelin nemesi köp ölmesi mar tarafta doğru ayt geçtiğiniz mar tarafta yaman keselken ketelin hemmeden ma jotayda tuberkuloz ama bu yankı nemet ama demjo grija ama odan bu gelin ýylamyzda murap tarawy tape grudnoy rak yaman kan gavatel komoda eştilerim şonu etkese kolumla menem şuna ketelçilik var da bir göründü atlanma. Sağ olun ben şutaydı bolum.
Sağ olun Oğuz kardeş, şu yerde gowy pikirleriniz üçin, gowy pikirlerinizi paylaşanyňyz üçin biziň aramyza gelip köp sağ olun, minnettar size. Sebäbi şol zawod, fabrikler şol ýaşaýyş zowlaklaryna bolmaly zat däl. Diňe o ýerde insanlaryň saglygyna däl, başga da haýwanlaryň hemme zadyňam territoriýaň, ýa-ni prirodaň, tebigatyňam hemme neme tarapyna zäherlini saçyp oturda. O zatlaram nerden gelýär? Şol zawod, fabriklerde öndürilen himiki serişdeleriň hemmesi şu wagt Russiýa aktyryp oturlar, Russiýa goýberip oturlar. Munun hiç kim ýurduň içinde ses çykaranak. Näme üçin şu ýerde bir protest edip köçä çykyp ýa-da şu zawod, fabrikleriň döwjek men bolsam aýnasyny, gapysyny baryp. Näme üçin şonu gurupdurlar? Biz denanlar esasam ejir çeken köp denanlar bagyrdan, öýkenden, böwrekden ýaş wagtyndan ýan kesel bolar. Onam saglyk ministri bar bolan olsa, saglyk sistemasy Türkmenistanyna bar bolan olsa, araşdyryp şu keselleriň öňüni almaga çalışardy. Sebäbi saglykçy bir saglyk sistemasy düpden ýok çöken. Haýsy sistemada eliňe alsaň, şu eliňe gelip dur diýe-de saparagan aýtyş boýunça, haýsy bir zady agzasaň, hökman şu zadyň problemasy öňe dökülüp dur. Bunuňam saglykçy ýok, bizde saglyk sistemasynda işleýän saglykçy doktorlar, professorlar bolsun hiç biri ýok. Hemmesi çärelerde okap bitiren, ine bärde biz görüp otursa 9 ýyl, 12 ýylym gitdi diýe bir uzman doktor bolup, professor bolup çykmasy üçin 12 ýylyny beren. Bizde näme 4 ýyl o nemede çärelerde okany bilen ol doktor däl-de. On hiç zada aňy huşy ýetenek, akly ýetenek şoň özüň nähili işini dowam etjegini bilenek şolar. Şon medinstitutu türkkesin, ondan aspirantura türkkesin, emma olaryň düşünjesi has pes. Zatlar biz ortağa çıkarmalı vatandaşlar. Köprek bunu halkımız bilen paylaşmaly, köprek şunu ýaly bir arada bolup gepleşikler etmeli. Birem şu bizim ine şu gurucu meclisimiz, Milli Halas Etiş Komitetimiz şu halkımızı şu batgalykdan, şu kıyınçılıktan, şu zulümlerden çıkaracak bir ýeke tek gurama hükmünde şu gün öňe çykyp dur. Bulam näme? Yer, suwy halka paýlap bermeli. Näme üçin milletiň, halkymyzyň yeri ýok. Diňe bir 12 sotuk ýerde öýjagaz gurmaly. O da palçykdan urýanlar, köpüsini men gördüm, palçykdan urýarlar. Näme üçin häzirki döwre wap şekilde, näme üçin Ýewropa stilinde gurulanak. Näme üçin howamyz zäherli, duz ýapdurine biziň şu Daşow territoriýasyna, Daşowdyň haýsy ýerine barsaň, bütün Türkmenistanyň topraklaryna seredende şu wagt köp videolara seredende ilk men ýere toprağa seredende. Şu ýeriň ýüzüne un dökülen ýaly. Şoda näme? Şu toprak yer toprak halkynky däl. Eger şonu halka paýlap beren bolsa, şu ýerde bir neme bar, zäher emma bolsa, duz däl, zäher bolsun. Ýöne millet şonu bir eknek reali derejäge getirip biljek. Dökün bilen, mineral dökün bilen, ýerli dökünler bilen, haýwanlaryň nemesi dökünleri bilen millet şonu bir gowy bir bağa, goý islan o ýerde bağ eksin, goý islan o ýerde villa gursun, villa gurup satsın. Her kimiň öz ýeri bolmaly. Munun biz şu gurucu meclis bolup şunu halka düşündirmeli vatandaşlar. Sebäbi halkyň ýeri bolanda biz ýurtdaşyna çykmana hiç gerek ýok. Biz ýurtdaşyndan bir 5 manat çörek pulunu gözläp nirelerde gezpiyoruz biz. Nirelerde kimiň bir gulu bolup gezpiyoruz. Gulun gulu bolup gezpiyoruz. Eger bize yer suwy şeýdip halka paýlap beren olsa, biz imitden hem kösenmeli däl, iş problemamyzam çödüljek. Yine de döwlet şolaryň arkasynda durjak. Döwlet şolara goltugy berjek. Näme diýip goltugy berjek? Finans tarapyndan goltugy berjek. Finans tarapyndan ýardam etjek şolara. Goý isleýän adam alsın 100 hektar alsın, 50 hektar yer alsın. Şu ýerde özü önüme öndürsin,
gelecekteki hobisini, gelecekteki bir etsem koysamlarını şu yerin üstüne işlesin. Koy o yerde bir sağlık öýünü kursun. Ne diyen özel hastane diye bularda. Özel koy husus hastaneler kurulsun. Husus öz nemesini hobisini yerine getirsin halkımız. Ne için etip bilecekler? Bize hukukumuz yok, hakkımız yok elimizde. Biz şu hukukumuzu, hakkımızı talep etip bilemizden. Kanun, konstitusiyanı öğrenip bilemizden. Eğer biz kanun, konstitusiyanı dol derecede okap bilen olsak, bu zatlar bize, başımıza bu zatlar gelmeli değil vatandaşlar. Şoň üçin yine bir gedek ýatladyň şu yerden. Kanuni, hukuki, köprek okap, şu Google açsan hemme zat öňe gelip dur. Ya da olmasa beýleki yapay zeka dedim näme, o zatlaram gelip durna. Bütün dünya ösküt otur emma bizim yurdumuzda biz zorluk çekip yaşamalı. Biz kıyınçılık çekip yurttaşında gezmeli, çağalamız yurdun içine köçenmeli. Ya orfların elinde ülkütmeli. Böyle bir zat yok vatandaşlar. Eğer biz öz hakkımız, hukukumuzu talep etip bilen olsak, durup hakkımız, hukukumuzu sorap bilen olsak, bu zatlar hiç kimden başına gelmeliler. Hiçbir vatandaşın başına gelmeliler. Muhammed kardeş elini aldırdın baş üstüne. Hemme zat özüm düşündürecek olup oturum benim. Sağ olun. Başkadan bar ildeşlerimiz elini aldırıp duran şu mesajlar bölümüne nemetsek, üns versek arasında. Kıyıskacı gaydık geçeyin şoluna yadır ki halkın nemesi nämesi diýip aýtsak bolýar, göz gyýyny ýagdaýynyň sebebi şol. Ýene de aýlanyp gelýär. Söňe şo bir döwlet özüniň araçaklary bar. Öz başyna baýdagy bar. Hemme zat aýra tin görünýän bir döwlet häzir bir kiçirek bir topar ogurlaryň bähwidini işläp dur. Onum nähile diýerler, ýene de şo halka deýişli bolan bir baýlyklary ulanyp edýärler şu zatlary. Ene şol ýurdun içindedir. Ýankäl bolar bolsa halka hiç bir bähwidi ýok, guruluşyklar alaly. Ondan soň ýankäli adam sany boýunça hatda bir kän sany eýe bolan polisiýasyny alaly, mehkemesini alaly. Ene şolara tölenip oturulan ummasy nemeler bar da, pullar. Aýlyk hökmünde ýa bir gural hökmünde. Şolan hemme ýene halkdan alınıp, ýene halkyň özüne garşy ulanyp durda. Näme bir neme ýeri. Abidne diýär nemeler, orslar, abidne ýeri. Şonu ýene de şonu özüne ulanýarlar da halkyň. Özüne deýişli emläge alyp, özüne garşy ulanýarlar. Näme bir neme. Ondan o taýda häzir diňe bir kiçirek ulagurlar diýilýär da, ulagurlaryň bähwidi üçin işläp duran ýurtda ýankäl alym bilimden hem söz edilmez. Ya sağlık nemesinde de bir sağlygyny alaly, ekologiýasyny alaly, tebigatyny alaly. Ene ogurlaryň ogur diýmek da, ogur diýmek näme diýmek? Ogurlarna ogurluya ýerinde de giden bir ziyan galdyryp gidýär. Ol diňe bir neme tarapdanam däl. Ýani guradyp gidýärler da. Şo derece bir ansapsızlyk, gaty uly bir ansapsızlyk. Ogurlamasyna ogurlaýarlar, ýerinem zaýlap adam ýaşamady ýaly edip gidýärler. Bu taýda näme bolýan soň adamlar gaçmak bilen bolýar da. Onu şo taýlary gün sürmeli. Esasy şuna düşmemiň asyl sebebi näme? Ýankäl ulagurlaryň bähwidi. Şo sebäpden adamlar häzir özlerine bir baýlyk edinmek üçin ýa-da şol ýaşan ömürlerini bir näme diýilýär, türkmençe tapamakda bir neçe tojny diýilýär da. Bir derek ömrü bar bir adamyň, ogryň gurrun edýän, bir san ogry, bir derek ömrü var adama ziyan yetirmekden başka hiç şey var. Nemesi yok, insanlığa var, koşandı yok.
Ýynda da şey giden daýaçylyk gitki taşlap gidýär da. Ekologiýaň daýalanmasy. Ondan soň ýa-ni halkyň çüredilmesi, bir neslin ýok edilmesi, heme giden bir ummasyz bir baýlyň eýesi, ýöne şo wagtyň özünde de geday, jahil, gul. Ana. Ýagdaý şol. Men aýtjam şu jemledim. Sag bolun. Sağ ol Muhammed kardeş. Şu yerde yine bir vatandaş el kaldırıptır. Yöne men adını bilemem. Başüstüne buyurun. Ben el kaldırdım. Ha, Meleka Moğluyum. Adım Ava, adımı ütkötmesem bolmaýar berdäki adymı neme? Şu saglyk barada gürrüň etdi-de. Şu 2-den biri hasta şu Türkmenistanyň içinde. Köplönce böwrek yetmezçiligi, bagyr siroz peçin, ýürek, ýa-ni 50 ýaş, 60 ýaş diýdiňizde, 50-60 ýaşa ýeten oklar, 24, 29, 28, 30, 35 şo ýaş aralykda köplönje kilen ýaşlanmaz. Biz kim üçin diýär şu ýurt biziň indeneme bizden geçdi dögür. Bizim yaş nesil üçün uğraşıp görse şulatır. Yaş nesil ölüp gidip baryan. Genosit şu yaş neslin üstünde ulanılıyor, geçiriliyor. Ekologiyamızı bozup götüne urdular, affedersiniz. Zavod fabrikleri ilat yaşayış yerinden uzakta vurulmalı. Yok ilatın yaşayan yerine vuruluyor. O taydan çıkan zehirli hava. Tebigatımızı bozdular, zayaladılar. Arap gelip de kuşlanmadı, avlak gittiler. O çölün içini, Garovum çölünün içini görür yal etmediler. Berbatlap, zayalap, hapa musuruna çelini oklak gidip o ocar yılgınları koparıp bizim ehli kim islese Orus geçsin, Hatay geçsin, zayalap, birligiçe zayaladılar. Ekologiýany, tebigatymyzy bir zafar etnik dip zatymyz bardy, haýwanlar, janlary goramak. Häzir o zatlaram goralanok. Ene men şuň bir video çekipdirler. Ýol zäli näme şu ala nemeli men paýlaşdym şuň çaýhanada. Gaplany öldürüp oň üstüne izat edip oturlar. Pat edip murya. Bizim Türkmenle de bizim halkımızda bir cana olan söýgü diýen adama galmandyr. O tüş ölüpdirler. Bu haýwan amonyal edip davranmaýar. Suwumuz diýsen ýene bulançok ile berde içi agyz suw aýratyn alynýanlar. Pul berip alynýar, ýöne arasa suw alýar. Bizde şo çeşmeden, krantdan alıp içilýär. Bulançok duzly kim bilýär nämeler bar içinde halk iýýänem zäher içine ýutýanam zäher onsoň halk hassa bolman näçin oň üstüne de bir vitaminli ýokumly beslenmek diýen zat ýok. Ile berde kahvaltyda bir iýýän zatlary bardyr, öýlenlik iýýän bir zat bardyr. Çaýa batyryp ýerler. Bir wagtlar gowurdok ýerdiler, häzir gowurdok neme halk üçin neme defitsitdat. Türkmeniň aslynda iň gowy nahardyr şo gowurdogam. Güýç berýär, kuwat berýär, bir ýagly etten gowurlayan zat. Uzak wagtlaryň durýar şol bozulman ýöne çolam el ýeterli däl halk üçin. Gowur çöregi çaýa batyryp ylgap okuna gitýär çagalar. Çağırıktan şo gowur çörek bilen beslenmek bolýarmy? Ya yetişýänler dogry yetişmeýän däldir. Türkmenistanyň içinde de almadyr, üzümdir. Her kimiň bagy, bahçesi bagy bolsa, suw yetir, suwlap bilýän bolsalar bardyr. Häzir suw yetmezçiligimizden ýüze çykyp başlady bir ýyllar näre bilýänsiňiz. Şonu badardan çykyp almana hak nemen halkyň güýçi ýetýärmi? Ýok. Yurttaşynda işleýänler, baý bolsa şolara gelýänler bir $50-60 şondan
Bir zat alıverse alyanlar bolmasa da senden pul geliyança olur bir topar berge girýärler. Ondan senden pul gelýärem ol bergesini kapatýarlar, ýene az otururlar. Bu halk kesel olmasın da kim kesel olsun? Bu halk ölmesin de kim ölsün? Ondan dur ya da Türkmen samsıklara barıp Palestina için ağlayanlar. Ya bir kirli Arap öldü diye ağlayan. Sizin öz Türkmeniniz gidip baraya gözünüzün önünde. Yok man uruş olmağı gerek mi halkın ölümünü görmek için? Asuda asmanınızdan parahat yurdunuzun içinde nemeler bolup görünü adacık görecek bolun. Ondan bizim yurdumuz parahat. Parahat yurtta gulluğa giden eskerlemez maayet mücrük bort geliyor. İnvalid hiçbir işe yaramayan invalid. Tevirlerin kellesi işlemen. Adını, familyasını bilmeyen, öyünün adresini bilmeyen şu derecede oğlanlar bayını yurdun içinde ben atlandırayıp oturmayın. Ya da öldürüp getiriyorlar. Hani parahat yurtta uruş yok, savaş yok. Ne için bizim eskerlerimiz ölüp geliyor? Hiçbir zadımız yok. Nereden tutsan hakiki eline kopup gelip dur. Ondan bu yurdu düzeltmeli ne medeli? Bu yurt hükman düzeltilmeli. Yıkıp tezeden salmalı. Bir öy işe yaramayan olsa arandaran olup duran olsa iç hapa hupadan, musurdan, yılançıyandan durup dolup duran olsa şöyle yıkıp otlap son düzeltip tezesini salarsın. Bizim yurt sona yetti. Palestin için ağlamalı, Türkmen şu an öz akvarı için, öz çağlarının geleceği için ağlamalı yerimiz. Ve şunun hükmaniyet, bizim için etmeyesini, çağlarımız için gelecek, her kimin çağı çuvası vardır, bolmasa arzu niyeti vardır, oğlum kıydım olur, öğlenler durmuşa çıkar, benim çağı çuval olur diyen arzu et bir önünüz vardır. Ya da izimizdeki çağcıklarımız, altıklarımız vardır. Şolar için ne etmelem olsa etmeli. Indi ol gözümüzün yaşını silip oturmaya nememiz yok. Ya da şu tayda $500 kazanlık $400 cüvimize düştü diye oturmalı değil. Biz ne için bağ yurt olsak gelip birinin önüne hizmetçilik edeceğiz. Biz şu gulçuluktan çıkmayı başarmalı. Özümüz için, ne çağlarımız için. Gelecekte bizim çağlarımızda bir de tapırıptır yine Rusya, Ukrayna, Rusya, Kitay diyet, Türk diyet geliyet. Gelecekte onlara kulçuluk etmene de yer kalmıyor. Ne için sonra biz bay toprağımız var, yurdumuz var bizim ata baba geliyor çotayda. Yurdumuz baka biz başka bir yerlere sığınmalı. Ne için ganglayıp almayat olsun elinden yurdumuzu. Şu derecede ölen derlerse ayal erkek demez hemmemiz şu ne için sövüşmeli, elimizde varını etmeli, çağrılarımızın geleceği yok yoksa. Bizim çağrılarımızda şeydi, yurtta pasportumun surağı bitti, kaçak kaldım deyip kanalizasyonlara girip yatmalım ya 5. taştan özünü oklasın mı çağrılarımızdan gelip. Yurdun içinde porno genosit gidip dur şu an. Yurdun içine taşına çıkanlara da azatlık yok. Yurdun taşında da yine gülala güllük bort yaşap veriyorduk. Yurdun taşında aklara yine dinleye oturanlar biliyorsunuz yağdayınız. Haydi haçana şimdi kaçana koval edip veremeli. Yeter artık özümüzün gülala yurdumuz vaka. Sıyırıp süpürüp ayırmalı o mörmöceklerden. Orta hizmet edip verenlerden nenim. Adam yaşamalı. Ölmedi ödülü için yaşamak için görüşmeli. İnsan yaşamak için. Türkmenim dünya 2 yedek gelen o, 1 yedek geliyor. O dünyada bize cenneti vaat etmesinler. Cenneti gerek gel. Bizim cennet yurdumuzu cehenneme çevirdiler. Bize yurdumuzu versinler. Biz yurdumuzu kazanmalı, almalı. Başka hiçbir gururun yok. Ne meseleler sağına yatıyam, soluna yatıyorlar mı? Kurucu meclise yurdu tavşırsınlar. Hani olsun hizmetini edip gören gullar, korkaklar, bir gayratlar.
bizim geleceğimiz bolmaýar, biz ýaş nesil üçin, gelecek nesil üçin edip görsek şulatları, şu maksatnamalar kurup ne şeyle olmalı dip arzu hayallar edip gör. Bizim ýaş neslimiz nerede, bizim ýaş nesillerimizi nesil öndürüp bilecek ýaşlamadı. Ukrayna urşunna, Türkiýede Arak bilen ýörüýte däherlenip öldürýär. Gulluğa ödenlenmede maýit müjrib edip kelletine depip kelleti sansar bolup gelýärler. Derde yaramaz. Ýörüýt etýärler. Ödem ýaşlaryň üstünde köprek at barýarlar genasidi. Şular aýdaýyn edim şu wagtlykça. Sağ ol Melika oğlum, köp gol pikirlerin üçin. Ne şu ýerde biz neme gepleşigimizin ha soňuna geliberdik. Şu ýerde başga el galdyrana göremek. Eger görýän bolsaň Ümit be aýdarsyň. Bahar ýyly. Bahar Hanym'a söz veririm. Ha, başdyna Bahar Hanım. Biz Türkmenistany gazanmak hökmäni mejburi. Sebäbi näme üçin diýsen, ene haramly aýajagyna akja spor ayaqqabyny giýendir, spor yapýandyr, özüni güjeňläp, neme YouTube'da vardır, TikTok'da vardır, özüni güjeňläp ýörendir, televizorda şey diye, halk aç. Biz ine Türkiýede işleýes, men öýe pul goýberýän. Bir gezek Meksika alyp iş gören akçağalarım. Ben aýtdym margarin iýmen, sabah ýağı diýip bir margarin ýağı bar, ene ul baýlygy şol. Türkmenistanyň halkynyň bizim daşuýuz tarapyna ul baýlygy şol. Şonu iýmen diýse, eje sen goýberen puluny olaydan olaýa ýetirmäne çalşýan men diýe, zor ýetirýän diýip şey diýede. Bizim çağıçıklarımız kesel, daşuğuz tarafın göz çağılarının zireniyesi gün-günden peseliye, duz, hova, şu yüzünü şeyle siyiriyen ısıda, bazıra bir gidip gel, yüzünü şeyle gıcır duz geliyor eline. Bizim başımızdaki näme diye, prezident diye otur özünde, yönü islenmedik prezidentim, ayağına akça spor ayakkabını giyiyor, spor yapıyor, velosiped sürdü, maşin sürdü, tüpen avtomat attı, samolyot sürdü. İnnem halkın çocuğa kazanyan 5 manatından elinden süpürüyüp alır, sonra mende uzaya da bir uçacak men diye. Bu adamda hiç utanç haya diyen zat yok. Sen köçelerin akıp yatıyor. Türkmenistan'ın içinde bir fabrik var mı? Değil mi? Kuruluşuk, inşaat, şona gidip işliyor. Bizim ayargıyızlarımız inşaatta işletiyorlar. Usta olmuyorlar, kömekçi olmuyorlar. Erkeklerim şöyle enstitüde, üniversitede tuturan oğlanlar inşaatta işletiyorlar. Näme için bunu gözü görmeyeyim, näme için her vilayette, her şehirde, her ilçede fabrik zat yok. Yeri halkın özüne näme için näçe hektar gerektiyse al ek sen, istesen hoz ek, istesen fındık ek. Dibine Türkiye näçe gezek gelip gidiyor triyapka. Näme için şu zatlardan öwrenmeye, görelde almaya, menim halkymı şey deyin diýene. Indi galynca pulunam elinden alır, halkın aç koyar, halkym şu geplemezlige öwrendi, korka öwrendi. Indi men kosmosa aýy uşak diýer, onu da halk neme çıkarmaz, ses çıkarmazlar. Bir şoňa da bir uçuk göreýin. Bidiňe özüni düşünýär. Neme gereğinden doyan narkomani alıp olup bir şey. Narkomanım da indi şoň üçin bizim halkımızın özümüz bize yeter diýer Türkler. Şoň ýaly biz özümüzi goldamaly, birikmeli, agzybirlik bilen watanymyzy almaly. Ýurdumyza iýet çykmazak bizim çoňumuz ýok. Indi bize 60 ýaşyma ýakynladym ben. Ýöne mundan soň bizim çağalarymyzyň hem wagty geçdi. Aktıklarımız kör bolýar. Aktıklarımız biz çağalarımızın, aktığımızın geleceğini ayak astyna alıp oturýarys. Şoň üçin biz baş kaldırmalıyız. Wagt geldi. Sağ olun. Sağ ol Bahar Hanım. O pikirlerinizi paylaşanınız için. Vatandaşlar şu ýerden Men bir şeberlet aýdyp geçäýin. Buyur. Sahra. İnsan bir gezek. Neme ajahan geneze bir zat var da men wara
17 ýaşymdadım. Şwetsiýa gelemde. Birleşen Milletler Guramasyna goşulşamda soňra mara çykyşam etdim. Aýtdym, Türkmenistanyň meselesini biz çıkardık. Onuň maňa da näme jogabam berdiler, ýazdylar. Maňa bir zat aýtdylar. Halkyň öz nägiligini bildirmese, aýtmasa, hiç gaçan hiç zat ütgemeýär dediler maňa. Men ýüzüme aýtdylar. Bu 30 ýyl bolan zat. Men ýem 47 ýaşadym. Siz pikir edip görüň. Men 17 ýaşymda Birleşen Milletler Guramasynyň 17 ýaşlyk gyýjaga dop öňde durdum, Stokholmda çykyş etdim Türkmenistan üçin. Ağladım, biziň watanymyzy nemedin halas edin dip men watana gaýdasym gele, men Şwetsiýada hiç ýaşasam gele nok diýdim. Şonu da maňa aýtdylar, sen halkyň ayağa kalkmaly. 30 ýyl geçdi. Ayağa kalkdylarmy? Ýok. Demek ul bolmaga razy bolan halk. Hiç olar ayağa kalkmaýarlar. Sen pikir edip gör, misal üçin men ýene bir gezek misal getiren adam çağısyz, söýgülisiz, bilemok şey dip ýaşap ýörler aýry. Men ýene bir gezek gaýtalýan. Men bilemok, men özümi misal getirýän. Men misal üçin Türkmenistana galanmasam, dädem bolmady bolsa, men hiç gaçan çağamsyz hiç ýere gitmezdim. Ölerdim, şolar bilen bilelikde ýöne hiç ýere gitmezdim. Ýöne men şeýle bir adam. Men başgaça, men hiç gaçan çağamsyz hiç ýere gitmezdim. Bilelikde ölerdik. Men şoňýaly. Ýöne men hiç hazır özüm bilen deň derece näme hiç birini näme saklasam gelenok, ýöne men şoňýaly bir adam. Men bilemok näme üçin biziň türkmençiligimizde watan söýgüsi, ene ata bu türkmençiligi, insançylyk hiç gaçan öwretmändirler bizde. Siz diýäňizde o bir orslar näme günäkär ýok, orslar däl. Biziň ene atalarymyz bize şoňa zatlar öwretmeli. Näme üçin öwretmändirler? Ýok şol zatlar. Galmandyr. Şol zatlar bolmaly. Öwretmelidik biziň çağalarymyza, akdyklarymyza, çoğuluklarymyza şol zatlar galar ýaly. Näme üçin men hemişe o iki ogluma, gyzyma öwredýän. Siziň watanyňyz Türkmenistan. Olara adlaryndan berdim. Musulman atlardan berdim. Dädem olara näme sünneden metde. Näme üçin şu zatlar biz öwredýär? Näme üçin biziň türkmenler şu zatlar öwreden noklar, düşündiren noklar? Men şoňa düşünüp bilemok. Näme üçin men 32 ýyl bary näme Türkmenistanda ýaşamak, ýöne öz ene dilimi ýatdan çykaramak. Men düşünüp bilemok. Hiç aklyma gelenok näme üçin? Beýle de bir näme bagşlarsyň, orslar beýle de bir täsir edip, menem şu orslaryň arasynda ýaşan çağa ýoksam, SSR'de ýaşan adam. Men şoňa düşünüp bilemok, bagşlarsyňyz. Men duýguly aýtdym, kyn görmäň menden. Näme üçin men aýdyp geçsem bolarmy? Sağ ol Sahra. El galdyran ýok bolsa. Aziz bey, buyurun. Sahra hanym, näme üçin diýseňiz, näme ýok, talap ýok. Nämede? Talap bolmaly bir zada näme bolmasy üçin. Boldumy Aziz bey? Alo. O sesin gelmedi. Aziz. İnternetin gitti galiba yani. Vatandaşlar şu yerde gepleşigimizin has canlı yayınımızın ham soňuna geliyor. Sesle näme boldy? Ha, sesin gitti. Ha. Şu wagt gelýär sesin. Näme diýjekdim? Näme üçin diýip soradyňyz ha Sahra hanym. Talap ýok, talap. Bir zada talap bolmasa bolmaz, ýani halkyň talap etmesi gerekli. Umuman kıskaca şunu aýdaýyn. Yani halk korktukça üstünüze gelirler. Yani halk korktukça üstüne gelirler. Korkmasanım üstüne gelip bilmeýärler ya. Yöneke bir neme. Yani halkın indi nemetmesi gerekli. Hakikaten karar vermesi gerekli. Şu yurt bize gerek mi gerek gelmedi yani bir neme.
Sebäbi ta şonsuzam gowurgun ýaşap duramyz. Birinciden, ikinciden hem indi dünýäniň gidişine de biraz syn bersek. Tabii bir näme boljagy belli däldi. Nükleer uruşlar bolup biler. Kıskaca şoňalak, onda jemlesegem bolýa. Sag bolun. Sağ ol Edip Bey. Fikirlerinizi aýdaňyz üçin. Doğrudan amına her kimde şu sahranyň neme watana bolan töýgüsi ýaly, töýgü bolanna bütün onu Türkmenistan bir günüň içinde düzeljek. Hatta bir iki günüň içinde düzeljek Türkmenistan. Bu şu çüýrük rejim ortadan ödözi ýok bolup gitjek. Sebäbi köp watandaşlarymyz şu toprağının öz yurdunun, yerinin, toprağının nemesini kan talap etip bilenakda, öz hak hukukunu talap etip bilenak. Şondan vatandaşlar neme bolupdyr, şu vitaminli önümler iýlenak diýse biz o vitaminli önümler bir kenarda, bir gapdalda dursun ýönü Türkmenistanda ana şu Oğuzhan kardeşimiz düýnem bellep geçdi. Şu bir ýakynlary, tanışlary haladilnigini açanda içi bomboş diye görkezipdir, şu görüntüleri açamda dedi, şeyle ol göründü dedi, gaty ýüregim ağardy dedi. Ana şol vitaminli önümler hatta beýle de dursun, seçip saýlap iýip biljek önümleri hiç ýok Türkmenistanda. Normal şekilde bir haladilnigini doldurup oturun, maşhala az diýsek biz ýalňyşmasak gerek şu ýerde. Şoň üçin vitaminli önümler iýen adam bize sapara bundan 2 ýyl öň bir zat görünmeripdi da şu çağa yaş wagtynda 1-2 ýaşynda özüniň almaly nemes terbiýesi bar diýede. 1 ýaşynda näme terbiýe almaly, 2 ýaşynda, 3 ýaşynda nähili oýunlar oýnamaly, nähili nemeler terbiýelemeli diýip şonu bellep geçdi da eger şeýdi önüp ösen çağa ertir ulolanna hökmani suratda bir neme boljak. Ullakan adam boljak, bir önüme öndürüp bilen ýa-da gowy pikir etip bilen adam bolup ýetişjek diýede. Şo saparaň aýdany hiç kim şonu undan şonu çaýhanada aýdypdy. Gat gowy pikir şo. Sebäbi bir akylly, hoşly adam bolup ýetişjek. Ertir ulolanna da watana, toprağına, yurduna bir peýda getirecek adam bolup ýetişjek da. Şuň köňüne bizim yurdumyzda vitaminli önüm beýle de dursun ýöne normal şekilde iýmit ýok. Normal şekilde satyn alyp biljek iýmit ýok. Satyn almaga da pul ýok. Banklar bomboş. Munun biz dile getirmesek kim getirecek watandaşlar? Şu ýerde hökman biz bir arada bolup hökman şu zatlaryň çözümini aktarmaly. Şu zatlar nähili edemizde biz çözüp biljek. Nähili edemizde şuňky diktator rejimini ortadan aýryp biljek. Şu diktator rejimini aýyrmasak, Suriýada Asad rejimi ýykylşy ýaly biz şu rejimi ýykmasak, biziň ýurtdaşlarymyzyň hiç birine gowgun ýok. Hiç kim gowgun ýaşap bilmez. Biz bärde bir 5 manat çörek pulymyzy gazananmyz bilen ol bize çykalga däl. Ýurtdaşyna işlemek diýmek näme diýmek? Dünýäde 4-nji ýerde baýlyklar boýunça durýan Türkmenistanyň ýurtdaşlary, watandaşlary ýurtdaşyna gul bolup ýaşap diýmek näme diýmek? Bu gaty utanç berji zat. Bir neme bolsaň, insan bolsaň, hökman topragyň üçin, ýurduň üçin göreşmelidir watandaşlar. İnsan şonla insandır. Ýoksa o günlük karnın doýany bilen sen karnım doýsa gurbanlyk ýa-da ol eşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok diýip ýaşamak ol insanlyk däl. Watandaşlar. Hökmani suratda biz ýurdy şo çüýrük rejimden halas etmeli. Geljekki nesillerimiz ýok bolup gitip barýar. Nesil ýok bizde. Ertir şo ilerik alyp gitjek. Has ileri alyp gitjek bize nesil ýok, ýaş nesil ýok. Biziň ýurdumyz näme üçin dünýäde 4-nji ýerde durýan bolsa, näme üçin biz gul bolmaly? Biz şu Arabistan ýaly biz 40 ýyl işlemän oturamyzda da şo ýerden
yerin astından üstünden çıkan baylıklarımız bizi eklemeli. Vatandaşlar, hazinamız dolu olmalı. Hazine bomboş, banklar bomboş. Büdjetten aylık arayan muallimler, doktorlar aylık haklarını alıp bilmeyen kösönüp börler, bankomatlar yok, internet yok, sistema yok. Yok da yok yönü. Aytsan ayda oturmalı vatandaşlar. Şoň üçin şu bizim milli halas etiş gurumamız var, milli halas etiş komitetimiz, halkın sesi. Şoň ýaly şu gurumalarymyza agza bolmaňyzy, köprek bizim bilen bir arada bolup şu pikirleriňizi aýtmaňyzy, yani Umit Bey kardeşimiz aytıp geçti. Şu bize kömek etmedi diýöne arkamızda durjak boldy diýdi. Gaty dogry aýtdy şonu. Bize gelin, koşulun. Şu yankı aytışım ýaly, ol eşekde habarym ýok, ýykylsa habarym ýok diýdim. Näme şeýle bir neme wada? Ol eşekde ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok. Diýmek bu ol boş bir zat. Bugün bizim garnymyz doýany bilen ertir çağlamyz nähili gün görjek. Ertir bizim geleceğimiz nähili boljak. Şu zatlar pikir etmeli, analiz etmeli vatandaşlar, hökman. Bizim şu yayınlarımızı, şu YouTube kanaldaki Halkın Sesi kanalımız var, medya. Onu da girip öz yorumlarda pikirlerinizi yazmalı. Yanına bir şun ýaly özüň pikirin, gowy pikirlerin ýaly pikirli adamları çekjek bolmaly. Kömek etmeli vatandaşlar. Beýdip biz ýurdu kazanmasak biz gaty kyn. Bizden başga gurumy ýok şun ýaly. Bunu biz akşamky canly ýayynymyzda da belläp geçdik vatandaşlar. Goşça gaýrjaňyz ýok bolsa şu ýerden jemlesek diýip pikir etdik. Vatandaşlar, teklipleriniz barmy başga? Aýjahan abla. Men de var. İnsan. Buyurun Aziz. Kıskaça aydım sana söz verecek. Bizim Light Basın Havar kanalımıza diýdiňiz de men başkara edip aýdyn. İlki girip dinläp görüň, näme diýäs, näme goýýas. Doğru belli geçtin. Şu yanlışan yerimizi düzedönün üçin köp sağ ol Aziz Bey. Buyur Ümit Bey senem. Koşaklarım olsa. Haksızlık olmasın, şu dayda Afganistanlı bir Hacı Fayzullah diyen bir doğanımız gelipdir. Mümkün bolsa olan bir söz almayı istese sebebi özü koşulmak için istek uğrattı. Bunun hem sözünü dinleyelim. Hacı Fayzullah, buyurun. Siz hem söz almayı isteseniz sizin hem hakkınız yiyilmesin. Teşekkür, sağ olun. Yaşuluyum. Esselamu aleyküm. Ülke bilen hemelenize salamlarımı takdim etken. Gizcileriniz hayırlı olsun. Bahar gelene cemid var eken, live'dekene. Menen bir salam veren dedim bana. Sizlerin hemen şu Türkmenistan Nurut'ta gepleşiyor ekeniniz, öz dostlarımız ekeniniz. Sapara ve Merdan'ın dostları ekeniniz, benim şoň dostlarının bolýan. Men tanıyan bolsaňyz şayet. Hoş geldiniz. Gowy boldy. Hoş bulduk. Benim TikTok'ta gepleşip otur ekeniniz, bu salam bergeçeýin diýdim. Gaty gowy etipsiňiz. Hoş geldiniz. Abdurrahman ağam sesini hem eşitdim, men etdim Abdurrahman ağa da barmy? Olam geldi, ýene çykyp durýar diýen şu ýerden. Ümit görmesen men görüp bilem. Gaty gowy etipsiňiz. Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Halmurad ağaň gyzy bu. Sahraul. Halmurad ağa ýaşulymyzyň gyzy diň. Elbette men şoň gyzy. Maşallah ýaşy geplerdiňiz. Men çağalarma musulmanat koydum, bu türkmençilik öğretýän diýip ýaşy gowy görüň inşallah bilen gepleşiklerimiz. Bar perde arkasından sizler bilen köp hoş bolýana. Halmurad ağa da köp etram etýän ýaşulym bolýar. Dädem men bilen jaňlaşanda maňa neme diýär. Agyz diýär, men bilen neme diýär. Rusça gürleşme diýär. Sen rus däl diýär, sen türkmen diýär. Men asl türkmençe gürleşmän maňa neme diýär. Men hiç haçan rusça gürleşmeli däl dädem bilen. Yo, Rusça dilingizde bilen dilimiz türkmen, Kızıl Türkmen, bizlerim Afganistan türkmenlerinden inşallah näme hyzmat bolsa bizler hyzmatda bizler ýetirimiz ýok dilimizde. Yo, bilýän düşündim bolan ýöne dädem hemişe maňa diýär, sen de türkmençe gürleşmeli men bilen, rusça gürleşme men bilen diýär. Ýöne ören minnetdar bilen tanış bolan üçin, sag bolun bärik geleniň üçin.
Teşekkür inşallah. Bu diktatör rejimine gidenden sonra inşallah o gatnaşyk edersizler inşallah da. Nesip olsa inşallah. Can, bor canına sağ olsun. Hawo. Köp Ama inşallah biz sağ olun onda bir salam geçen idim. Nemeňiz bozmayın. Sağ olun salam edim. Gelip durun aytan bu pikirlerinize aydın neme kardeşim hukman gelin. Biz her zaman sizi bekleriz. Sebebi biz hemmemizden bir Türkmen. Canımız hemmemiz bir. Sağ olun inşallah geliriz. Men gepleşiklerimizi men bahar gelince Abdurrahman dostum men toplantı zamanı aydarın olur bile toplantı kurarız. O hemişeki kuruyon toplantı yerimizde. Bu TikTok'ta bolmuyor. Bilenkiler. Şoň için men dostlarım gelir. Yaxşı gelmez. Menden bir sırf bir sizlere bir saygı duyup bir salam verip geçeyinli geldim. Bolmasa men aslında TikTok'a gelemem. Siz nereli bolýaňyz? Meni Hanma dağdan sonradan aytıp bererdi. Var gelin. O merdan Türkmenistan'a geçiripdirler. Olmasa merdandan sonrasanız o yaxşı aytıp bererdin. Bolýar. Sağ olun onda, salam aydın. Hoş geldiniz. Rahat olsun. Vatandaşlar şu yerde gepleşigimiz jemläýin. Sebebi biz şuň gününe canly ýaýyn edip köp vatandaşlarımız geldi da her kim öz pikirini ortaatdy, pikirini beýleki vatandaşlar gelip bilmedik vatandaşlarımız bilen paýlaşdy. Biz şoň gaty minnetdar. Şu ýerden biz ýene de bir gedek neme belläp geçmek isleýänler her bir dinleýijiniň, her bir görjiniň şu canly ýaýnymyzy dinleýijilerimizin yüreginde bir adajygam bolsa şu dyrnak ýalyk yer alan bolsak, yüregine gowy bir neme oturan bolsa biz has minnetdar şu ýerden. Biziň etmeli işimizi ulokan bir iş eden ýaly diýip özümize şeýle kabul etjek da. Ýene de geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçe hoş sag bolun. Biz şu ýerde canly ýaýnymyzy hepde 4 gün diýip belledik muny. Şoňa her zaman sizi gatnaşmaňyzy isleýäs. Her gün şoňa gelip öz pikirleriňizi aýtmaňyzy isleýäs watandaşlar. Ona näme gejäňiz rahat bolsun. Biziň bilen galyň hukman biziň bilen bir arada bolmaňyzy isleýäs. Hoş sag bolun watandaşlar.